Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023 ýylyň 15-nji noýabry hepleriniň çarşamby güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şu gün biziň gepleşigimiziň temasy Türkmen Helsinki fondy kime garşy görüşýär? Biz şu Türkmen Helsinki fond diýen bir guruma, ýagny adam hukuklaryny gorumaly gurumany şu gün analiz edip geçer. Biz bunu näçip analiz edýär? Sebebi soňky wagtlarda Türkmen Helsinki fond aktivistlere atak atyn başlady. Gelin biz seýret geçelim. Şu ýanky biziň gepleşigimizde şular kim, näme işleýär, näçip aktivistlere topulýar, näçip öýlerini opozitsioner diýär, näçip öýlerini ýanky adam haklaryny gorayan guruma diýär. Hakykatdan hem kim bular? Ine şu zatlar gelin seýret geçelim. Bizim şu gepleşigimizde ine Muhammed Düýeci, Muhammed ağa hoş geldiňiz. Salamu aleykum. Selamun aleyküm vatandaşlar. Salam Murat, salam Serdar. Ve Serdar Nefesov gatnaşýar. Serdar, salamu aleykum. Aleykümselam eýleşer. Awwa. Hormatly vatandaşlar, gelin biz inni birinji bilen ine Türkmen Helsinki fondaky uçu diýtiliň biri Anadurdy Hajiýewiň videosyny seýredelim-de şoň soralarına jogap berjek bolaryn. Men size şol videoň bir öňüne goýaýyn vatandaşlar, bir minut. Несколько десятилетий в Туркменистане планомерно уничтожалось, хоть и маленькое, но все же гражданское общество, которое было на момент приобретения независимости. С приходом к власти первого, а затем второго президента путем гонений на инакомыслие и масштабные репрессии туркмен загнали в угол. Долгие годы молодежь только и слышала: не высовывайся, не лезь, это тебя не касается. Даже сейчас это продолжается. Волна протестов туркменских мигрантов, сродившихся в результате COVID-19 и усиления последствия урагана в двух областях Туркменистана в 2020 году, разбудили многих туркмен. К сожалению, этим воспользовались. Men şurada bölýän, şuň berýän başdaky maglumaty dogry. Indi dol anyk däl, türkmenski migrantlar diýär-de, o ýerde hem migrantlar hem opozisiýa, demokratik opozisiýa gün şol protestler gurnap, gün şol protestlarda ýanky öz gatnaşdy. Ine mysal üçin birinji protesti pasolstanyň öňüne, protest konsultanyň öňüne ine Muhammed Düýeci yglan etdi, bizim dewlete bolup golladyk. Ondan ýanky iş migrantlar geldi şu ýere, bizim grażdanlar. Ol şu zatlar aýdanok, sebebi munyň alyp barýan dürüjüligine, işine öňüne ýeketek opozisiýa diýip bütün siýasat meýdançalaryna şular görkezýärler. Täjülim we ine şul Anadurdy Hajiýew diýen adam. Şular hem ýerde 10 ýyllap biz ýeketek opozisiýa, başga opozisiýa ýok. Aktivistler hem yok. Dine biz ine bizimle gürleşmeli ve bar halkar gurumlarda kofe içip aýlanyp ýörler. Ne şoň üçin hiç maglumatda siz DVT barada ya Helsinki fonda ya da Turkmenews'da ya da ýanky Kronika Türkmenistanyny eşiten näsiniz? Ya Muhammed Düýeci barada ya Koordinasiýon centri barada eşiten näsiniz? Siz eşitdiňiz. Bir gedek şol men nemede Türkiýede da saklananda azajyk bir gedek şol informasiýa berilip öýdem gysga. Başga işten näsiniz? Biz hakykatdan hem ýok, opozisiýa ýok, opozisiýa diňe şular adamlar, Helsinki fond, Turkmenews, Kronika Türkmenistan şular metbuaty monopoliýalaşdyrylyp, adam haklaryny gorumakda monopoliýa edip, diňe biz wa başga adam ýok. Ine hakykatdan hem seýretseň Türkmen Helsinki fondunyň aktivistleri ýok. Aktivistler diýip ýalanlar, bul hem ýerde biziň aktivistler diýip görkezýär.
Öýler bolsa hakykatdan hem bir aktivistin telefonuna alanoklar. Bular bilen gülüş bolanok, bular bilen ýemelde ýazyşan, ona da jogaplar ap bolanok. Indi bul ekspert hökmünde bütün dünyanın öňünde ine ýanky opozitsioner men baha berýän diýip ekspert hökmünde çykýar. Ýankaýdan atdyryna yalan maglumat opozisiýaň ýokdugyny görkezýär we şo ýerde diňe iş migrantlar çykdy. Onuň ýanky uragan boldy we koronavirus boldy bolmasa ýok. Olum ýok. Ol habary ýok. Dursultan Taganowa İstanbul DVT ştabynyň ýolbaşçysy aktivistler bilen çykyp Muhammed Düýji Koordinasiýa Centrynyň ýolbaşçysy bir näçe ýyllap giýje ony adamlar galdyryp gyýgyryp ýatyr. DVT bir näçe ýyllap işläp ýatyr. Bu zatlar hiç ýerde görünmediler. Görkezmediler. Bu gorkýa konkurensiýadan. Sebäbi bular siyasi meydançany monopolizir etdiler. Gelin ýerdiňläniň näme diýär şol adam? Этим воспользовались так называемые лидеры нескольких группировок. Ünsörün, etim воспользовались şu pursatdan bir topar gruppirovka diýär. Gruppirovka bir banditska gruppirovka ýa gruppirovkalar diýär. Bu diýenok opozisiýa ýa demokratik opozisiýa hiç zat aýdyranok. Biz saýlawlary geçirdik. Biz bir topar işler geçirdik, bir topar protestler ağzından çykany olatdyr. Sebäbi bular ýürüýte bar maglumatlary DVT boýunça beýleki opozisiýon toparlar boýunça gizleýär. Diňe öz maglumatlaryny berýär. Bular diňe oňlan meşgul bolanoklar. Häzir men görkezem bize garşy näme şular hüjüm edýänden görkezem. Которые необдуманно толкнули молодежь на протесты, не обеспечив тылы. Например, в Турции у многих протестующих не было действительных документов на проживание. Muhammed ağa, ine şunu adam şeyine diýär. Bir topar gruppirovkalar diýär. Opozisiýon hereketler, Koordinasiýa Centrynyň ýolbaşçysy ýa opozisiýaň wekilleri diýenok. Gruppirovkalaryň ýolbaşçysy adamlary oda atdylar diýär. Şonuň dokumentleri ýok, zady ýok, oda atdylar diýär. Siz näme baha berýäňiz şuň sözlerine? Salam, yine bir gedek vatandaşlar. Murat, men şu zada gatnaşmamyň esasy sebäbi, niýeti, maksady nämeden ibaret? Biziň halkymyzyň hereketine hemişe bir topar zat päsgel berýär. Päsgel berip gelýär. Şol üçin hem ýurtdaky diktatorly eden etdiligini edip otur. Dünýäde hiç şunu ýanak analogy ýok. Severni Koreýadan başga otada kompartiýany dolu kontrol edýär. Buna keyip çekip televizörde tans edip halkın üstünden gülüp diyor. Eden ettiligini edip diyor. Şunu yanak di ki bir fumsuz, akmak, nadan diktatörlü dünyanın yüzünü yok. Şunlarda tevap olunam, bir topar tevap var. Ne için şeyle olurdur? O halk sesini çıkarmaya. Bir doğru. Hem de yurtlarda da halkın belli bir derecede günahı var. Yurdun içindeki bolup duran siyasi vakalara düşünüşmeyenler, pasif katnaşyanlar, etmeli hareketleri eden aklaşol için diktatör oluyor değiller, yol başçılar. Yöne bizim yurdumuzda inni gelip nemestek, beyleki yurtlarda ba opozisiyeli hareket edip oturur. Şol için diktatörle eden ettiğini edip bilen aklı onun yanıp derecede giyidliğin et yani. Yaman hem mezada kanuna layık getirip etcek oluyor. Etyen cinayetlerini televizyonun önüne etmeyenler. Bizde oldu. Şol opozisiya yok. Ne için yok? Ne için yok onun? Yok oldu badip bürölle ne mi? Badip büröllen hemmesi şu neçelin gelerler. Bula. Her gayti öz şahsi problemaları bilen ya oğurluk edipdirler, ya cinayete baş koşupdirler, ya dürlü başka nemeler bilen bir kanun hareket edip yurttan şu ceza almaktan kaçıp taşar yurda çıkarlar. Bula halkını köyüp ya bir fikre uyup bir prinsiplere dayanıp
yurdun içinde bir Niyazov'un önüne ya Berdi Muhammedov'un önüne durup halkı kollajak olup adamların hak hukukunu kaldıracak olup öne türecek olup öne çıkan yok dedi. Praktiski yok. Bir Abdülkulir ba minister ka Niyazov'un önüne durdu şol için hem şol. Kalalarının hemmesi şeytler kaçık kaydı. Cinayet cevapkarçılıktan kaçık kaydı. İnni. Bunun dünyanı bilen akla, tecrübeleri yok, hiç tadı yok. Kimin dudağına düştüler? Daşarı yurtta Orf diplomatlarının dudağına düştüler. Orf inteligensiyalarının, KGB'nin dudaklarına düşüp şuna gelip bunlara iyi çıktı. Bunlara ne ile iyi çıktı? Sen eğer öğün kalas edecek olsan, sen eğer politik bir işi alacak olsan, eğer sen Türkmenistan'ı tavsırtmayacak olsan, onun şulatları edin deyip bunlara rekomendasyon verdiler. Şimdi olan niyeti neymiş şundan? Türkmen diktatora şunun üstüne tesir etmekte. Gepini öğretmekte. Her gayti öz etken hizmet için şolar Türkmen devletinden öz gerek dadını alıyor. Hem siyasi maksat, hem iktisadi, hem şahsi bir için. Şeyitlerden ortaya bizim opozisyamızı ya döredilen pravazashitni kuramalar şunun üstüyle kontrol ediyor. Bu da ne mi? Ola tecrübesi ki dünya cemiyetçiliğinin içinde hem yurtlarda opozisya partiyalar ve pravazashitni kuramalar ve şunu bulmasa bir devlet de aslında. Her bir yığınakta hükmen çağırıyorlar. Hem opozisyon представительlerini hem pravazashitni kuramaları ondan gelip maslahatlaşır. Türkmenistan'da şular, o zaman şular öğrettiler. İki tarafa da peydalı olur yani. Şeyitleri ben bizim halkımızın hareketini şunun üstüyle kontrol ettiler. Bunun özleri, öz inisiyativası boyunca buradan edecek olana. Bağdatların filtre edip dünyadaki Avraylı kuramaları getiriyor. Şonluk bilen hem özleri Avraya'dan ya yurdu iyi vermek, deportasiya etmenin dadından ya hem başkalarına anırda dağıttıranak eğer onlara adar verecek orada biraz eyle böyle kıyıkçı et yerle onları türme vatanına çıkart yerle ettirip hem Türkmen diktatörlerine kanaatlaşılır hem ortla peydasını oraya hem bunlara uduvurtu oraya diyor. Şunun için şunu bağlı. Şulardan çıkmak için biz ondan iminli koordinasyonlu sabitleri edip teze adamlar getirip başladık. Şundan sonra iminli halk öne çıkıp başladı. Halkın içinde tolkun döredi. Dürlü yaş aktivistler döredik baş. Şundan bunu korktular. Korkunun hem sebebi. Şunu minlerce yolu bile hareketleri ettirecek oldu. Ay razreşeniyet yok, kanuni de, eğitmenler, bula agent, bula falan. Diyebilen zatlarını deydiler şimdi. Demedi yok. Şimdi biri gelip yani şimdi doğrudur hava şeyle vurmalıdır deyip aydanıyor. Hiç ayten perfilçilikten başka zatları yok. Şimdi Helsinki topora konkretini gelse şu adam her kim hem yanında ait yani. Bir şuna can edin, bir can edin. Eğer canını alsa benim gepim yok. Canı alıp eğer şu doğru gepleşti benim tüf yüzmedi. Как будто özü Berdi Muhammed yani. Onun meter diktatör. Bu gaytam bolmalı pravazashitni olacak oldu. İslenli adam can etti eyyem şuna yol görkezmeli, aytmalı, şun gepini kulak asmalı, şun geplerini biz nikakih neme yukarı organlara yetirmeli. Bir hiç vasyon eden adamdı. Bula gaytam şu informasyonlar satan adamlar. Şunun bir yan yakınlıkta bildik. Bizim aktivistlerimiz Serdar Şahı Polşa'da hat yazıptır. Şunu terörist deyip gözlerine getir. Gözde giydiğin hat yaptır. O zaman ben şuna anılmadım. Anılmadım ben şuna e-mail uğrattım. Şimdi ben tanınmayan adam der ha. Bir de ben tanınmayan adam der. E-mail şu hat doğru mu ya doğru değil mi? Cevap vermedi. Şun yana karamdardaçılık işleri ediptirler. Bütün 34 yılın içinde şunu.
Şunu Türkmenistan'ın içindeki hakiki buradan etçik olayan adamları yani manası Türkmen devletine de satıktırlar. Bunlara da ayrıktırlar. Şunu terörist, İslamist, yine vurdat deyip. Biz hazır dine birceğini bilyek, birini. Bizim hareketimiz bir topor halkımızın önündeki hareketlerin bevet bolyanlarını yüze çıkardık. Şunu da şunu bir de bevet boluyordu. Bizim oğullarımızın arasında ağdağlılık döredi oldu. Ben bir kabar ne aydı. Ben her ne yaptırıp ecen ya şu bilen gepleşim demen sen akıllı, sen yaman nima adama, sen hem bedadi bilyen adik gepleşen buradan ettirecek olur. Şu neçeli men tiyatadım şu bil. Atan yaxşı, enen yaxşı deyip buradan ettirecek oluyor. O zaman şu aralıkta diyorum buradan bolsa ay yaman kegeveşte köfelli mi hem de küçük şu gepi diymeklerin öğüdü neymi? Öğüdü plan düdüp çoğatları ediyordu. Yoksa bir tane provokasyon ettik. Bana can edip şeyli tonla geplemeliler. Ondan yaman interesli faktı. Ben neme bilen Halmurat bilen biraz davam oldu. Şunu derru bana Halmurat'ın karşısında argument oldu. Şu hemmede teredi oldu, çana biri. Arasında birden olsa on karşısında on argument oldu ya, on karşısında on argument oldu. Şeytirip işi, dine meşruatlı yalanlar, vatandaşlar. Ben sizin önüne kasem içiyen, şahit yanatlarım hemme doğru, gerek olsa hem zapisi. Şu geplem, ben şöyle bilen gepleşlerim hemme zapisi. Şol için aytacak olayanım, şu neçeli Berdi Muhammed'in bir direği olup duran adam. Şu bevetle bizim hareketimizin önüne halkımızı şu dereceye et. Bevet bollu da halkımızı şu dereceye getirdi. Diktatör şeydir, arkayın eden ettiliğine de bu. Şimdi gelip yankı çıkışın ne diye da mesela tebiği hadisada eyle bollu, beyle bollu şol için kalk. Neyme tebiği hadise Türkmenistan'da az oldu mu 30 yılın içinde? Ağdancıkta neyme oldu? Hani halk koçağa çıktı mı? Niye adı ölürdüler? Halk koçağa çıktı mı? Ağaçlık oldu. Mardan gelip Aşkabat'tan çörek alıp gidiyordular. Halk koçağa çıktı mı? Türkiye'de bulmadıklar diyor. Bu adlı halk samasazlar yani biz aktif edik, hareket edip başladık. Ne şu adam? Bize diye, siz diye korap bilmeyen adamları öne itiklediniz diye. Şu gefi birinciden aytiyana var ha, aytiyan diktatörle diye. Dine şolun köydü. Yani halk hareket edenini, öz hak hukukunu talep edip koçağa çıkanına, şunu diye başkalı bir yerle organize var. Ya Amerikalı diye, ya CIA diye, ya karat burada. Yani halkın özü koçağa çıkmıyor. Halk nadan akmak, ölürsen hem hiç etmeye diyen fikirden gelip çıkıyor. Şu diye, eğer pravazahşetlik olsa, kim kuramaçılıkla hareket edersin? İslerini kuramaya edersin şunu. Halkın içinde problemi var mı? Devletleri abizavat etmeli, şolun meselesini çözür yani. Mın işi kim organizavat etmeli bilen bulmalı. Ondan sonra diye bir toparlı diye şunlar öne çıkıp diye korabilmeyecek, korabilmeyenle diye şol için onları itiklep, onları topun önüne uğrattılar falan etti diye. Öyle ayarlığını korabildi mi? Birinciden sonra. Hani ayarlığını? Öz doğullarını koranlar ne mi? Şuradaki informasyon olay verip türmeye yatan olsa çıkart diye fevde et diye şöyle. Dine şu fevde bilen şu atlı öz maşgalalarını, karınlaşlarını anladı koran oldu. Özünü ekitmeğinin önüne geçiyor. Dine şolun diyenini eden için. Şol için dünyanın hayfi yurdunne mitim oluyor, hükümetten torab ediliyor. Ola Fransa'da Filistin'de çıktı. Fransa Afgan'la zapret koydu. Angliya'da çıktı dün. Afgan'la zapret koydular. Yönü koça çıkıyor. Polisiyaları uğrayarlar. Amerika'da islenlik vakti halk koça çık maşinleri otlaya. Şola ruhsat uğradılar. Hayfi yurdun içinde şunu yanaptadı. Sen haçanım yurdun içinde probleme baka, ekstrenli probleme baka, o ruhsatın gereği yok. Bula diyor yok durun diye Türkmenlerin tefavutu var.
ejet ölse de, yer titrese de, adamla kırılsa da, açlığından hem ölse de Berdi Muhammed ruhsat berýänçe, aha şu prava zaşitlik diýen zady şu etmeli. Kimem benim hakkımı talep edeyim, köşe çıkayınlıysa olurum terörist diye. Ahane köşe adam aytıyor. Şol için biz bunlara gün vermez. Murat, men şunu nemede koyayım. Sağ ol. Indi men Serdar'a söz özük koyayım. Serdar, sen ine şol protesta katnaşdyň da. Şoň aýdan protestine ine koronavirus boldy, Türkmenistanyň uragan boldy. Band toporlar, yani biz toporlar, gruppirovka bolanda bir военный группировка, yani bandit gruppirovka bolýar. Mümkin yani Anadolu Hacıyev sözüne yanlışandır. Ýöne ol hemme teksti okan soň bu teksti taýarlanmagy bildirýär-de. Indi bize gruppirovka diýär. Ine sen şu protesta bardyň. Dursultany takladylar. Dursultany soňuna çeldi, şöyle näçe gitmeli bolsa, yani deportasyon lagerine barıp görüp zaten biz şonu çıkardık. Biz şonu yani bulun aýdyşy etmedik. Onun üstüne de öýden bize kömek etdi. Yani Dursultany çıkarmana. Preslit ýazdy, zat etdi. Şonu da yani dokumentsiz öň atdyňy diýip. Ine senden soraýan, Serdar, sen şoňa gatnaşdyň. Seni şu gruppirovkalar taşladymy öňe, ýa-da sen saznatsyna şoňa gitdiň, sebäbi sen yani bir adamlıkta görüp şol halkın tarapına durup öýdüň gitdiň. Ya biz sizi mecbur etdikmi, ya bize pul ödürledikmi, ya biz sizi barın şöyle barmasaňyz bolanok zat diýip üstüňe gyýyrdykmy? Näme boldy? Öýdüň bir düşündirsene. Hapşe uzağa gitmeli bolýar da uzağa da gitmeýin. Bular halkyň özüniň menenesinden çykdy ve çıkışlar Dursultan bolsun ýene käbirleri bardy. Çıkış edip, çağırış edip, gelin adamlar dip meniň özüme lişne dagy Dursultanyň özü ama aýtdy, ýene bir ikiler aýdy Serdar, sen gelme. Awa seni sana inanan oklar käbirleri, sana her türlü zat diýerler. Bolýarmy? Siz etseniz men sizin problemi da. Ve her gidenlerine bular gidýär, bir goldan şo wagtlary siz goldadyňyz, bolýar biz goldaýas, çyksyn Dursultan diýdiňiz, izninem ılgadyňyz. Bugünkü günde kim meydany ýene birinji nemede may aýynyň 20'lerindäki 20'lerinde aprel aýynyň 26-27'sinden soň 29'undaky ýeka başly ýeka bir adamlyk neme diýerler protesta men ýekedim çykdym hiç kimden soramadym. Aýdyn oşuny protesta ýekedim çykdym bir dostum bilen konsultuğa baryp geldik. Hiç kime aýtmadygym soradymyzy çekdik, ýzymize gaýtdyk, gürleşdik de boldy. Soňkysynda diýär çağırdy, hemmesine çağırış etdi 20-nji maýda konsulun öňünde protest, adamlar barın, soran hakkı talep etmeli. Müňlerçe adamlar bardy, olara diýär çağı nemeden aýtdy diýip uların ýakasyny tutanaga hiç haýsy ýok. Priňeli правильное решение şu döwürler alynan kabul решение şu. Halkyň azy birligen bar şu döwürler. Ýene de ortağa çıkan bir giden nemeler o gruppirovka şoluna döreli. Hani atlaryny aýtsaň aýdy beriň çemeni ören gruppirovkasy, Almurat Söýüniň gruppirovkasy, Dursultan öz başlyk bir zat döretdi. Halk bolup döreýärdik, bu esasy azy birlik bolsun diýip edilýärdi. Bu taýda bir adamyň izni itikläp, ýani nemeden herkim sway wolna çykdy. Pandemiýa ýagdaý, öllere eýe çykmady, halk meýdanyna aç kaldy, halk bir-birine kömek etip, ağaçlara produkta paýlap, iman işleri ýoklara zatlara kömek etip berler. Ve özüne hem gepler oturany bilendir da, ýöne bilmediklerini halyp otyýar. Köp bilýär. Menim goşuňym şu meselede ine Anadolu Hacıyew politika men düşündirýän ýaxşy politika. Protesta gurnulyny sivilizowan döwletlerde ruhsat alynanok ýemel uğradylýar, şoň bilen ýeterlik bolýar. Ine men sivilizowan döwletde Ýewropada protesta bolýan. Parijde, Ženewada, Amerikada, Warşawada men dokumentlaryny men edýän şoň. Men barýan Amerika, bizim aktivistlerimiz bar. Men şoň razryşenýetini edýän, ingliz diline iyi berýän polislary, ýa-ni prefekturanyň hemmesini galdyrýan men. Olar maňa aýdýar, "Ho, bizi galdyrma, ýemeli uğratdyň boldy" diýär. Hatta şu ýerden Ženewa gidende men öňünden ýazýan şolara. Barwam şu ýemelini bar görkezýän prefektura, ýa-ni meriýa,
Polisa olur diye gelme diye sen yemel uğrattın ha. Yok men öňünden baryan erkek kuvvetler yani düşünşmelik bolmaly yani. Gelme diye biz seni öýem tanıyar. Sen ýürege düşdüň diye. Sivilizowan döwletlerde yemel yeterlik. Inni Türkmenistan ni sivilizowan döwlet. Bir düzeltme gelip gideyim şu adı komentarı okudum şutaydı. Hakikaten ama o dövrlerde zar şeyini almak için arızalar hem yazıldı, baş yüzlerim tutuldu. Her yedek baranlarına kim arıza edip barda önünden bir çıkıp söğüp kıygırıp kok koyuyor baranları. Beren Yok, oklar. Ve doğru konstitusiyasında bağ pravilasında bağ çıkacak olsan hat yazyan biz plan yerde çıkış edecek sözlerimiz var sonra edecek deyip hükümet dedin ha. Yazgı ver yan plan gruppan adından deyip boldu. 50 adama çelli ruhsat sormam gerek değildi. Staviş biz vesiniz. Uydamlayın diýdim. Inni men sözüm dowam edin. Men ýaş politik hökmüne ine ul politika hajiwa düşünürýär. Uvidamlayın edilýär. Adyşyny alnanok. Bir. İkinci. Hiç kim sana protesta çıkanda hiç garanti berip bilenok. Kim garanti berýän bolsa yalan edipdir. Sen şöyle urup bilýärler, öldürüp bilýärler, atyp bilýärler, söwüp bilýärler. Sen dokumentiniň bagy ýok, ol sen onu kontrol edip bilenok. Kim gelýänini kontrol edip bilenok. O mümkin näme? Ine muň diýäni siz adamlary dokumentsiz öň atdyňyz. Wagt dokumenti bolman soň adamlar çykýarda. Doňjan. Dokument bolmasa koronavirusda ine şurýaly dokumentsiz adamlara kömek edilmese, ine şu zatda aýtmak üçin çykýarsa. Siz başgaça biz näme aýdaly? Arda da ýatyp gördük, ýüzgeni gördük, ertiden akşama döjü kimlik gyýgyrma gördük, pasport meselesini çykyşyp akça demet gördük. Hemme zat gördük, gözüňiz bilen gördüňiz näse? Yok, esasy maksadyňyz şol opozisiýany garalamak bolýar. Indi adalatly bolaly, doğrudan hem Täjgür Begmedow bilen Anadolu Hajiýewiň guw eden işler ama onam ýatlamaly. Ol dogry. Ýöne şular öýlerine opozisiýa diýip hemme siýasy meýdançada, ýagny mejnarodny konferensiýalarda bize garşy uruşýar. Hakyky opozisiýa. Şoň üçin biz oturup demokratik opozisiýa siýasy meýdançany ikiye böldük. Nomenklaturna opozisiýa pul ogurlap gaýdyp özüni gorumak üçin pravozashyta açyp ýa gurumlar açyp özüni gorumak üçin çykyşlar edip özüni status alyp ýa gezip ýörler. Olardan tok ýok. Hani protest etdiňizmi? Ýok. Hani öňe çykyp bir manifestasiýa, deklarasiýa etdiňizmi? Ýok. Halk bilen işläp gördüňizmi? Ýok. Halkdan açyp ýördiňiz. Halkyň ýanyna barmany urýan, sebäbi halk ýüzüňe basýar, ogur diýip size. Biz halk bilen işleýär, biz halkdan çykyp halk bilen işleýär. Siz kabinetde oturup wzatka alanyňyzda merkezi banklarda biz giýje günniz biznes açyp zavod, fabrika goýup adamlara aýlyk berýärdik. Köçe owa aýlanýardyk maşinny. Bizi itekleyen yok, bizi gollan yok, bizim olaya administratif mümkinçiliklerimiz yok. Biz yerden çıktık. İşlep Avrupa'da, Türkmenistan'da hem yerde işlep öz yani zahmetimiz bilen, ağımız bilen çıktık. Fizyali kabinette oturup yani vizat alıp oturup soňun bäri gelip elbette siz bize göre atakıllı siz administratif sorular goýulýaňyz derrew ýapyşyp ýa-ni monopoli etdiňiz. Ondan halka tok ýok. Hiç şey. Halk bilen işläp göreňiz. Hiç zat etip görmeň. Murat meni O sapary öldürenden onam reportör biz granic Parijde gurulanyna şol bardy. Başga protest ýok. Ana hemçe biz ýa-ni 2020-nji ýylda protest etmäkä näçe ondan öňütmediňiz? Näçe biz etip başlandyk? Biz hereket etip başlandyk. Siz hakykatdan hem halky administrativna pravozashyda akompanýaman etmeli, ýa-ni akampaniýa etmeli. Siz bolsa olar gömýäňiz. Meniň hiç ýer garşylygym ýok. Ne täjrübe ne Anadolu'da. Gaýtyp men şolary maňa garşy işleteler, dewlete garşy işleteler öwýärdim şol çykyş edip. Ýöne häzir Çin'den geçdi. Bular Telegram çağdaşdylar, adyk edip Anadolu Hajiýew diýip bize garşy işlediler. Bize näme etdiler? Näme on ýa-ni biz olar näme işläwerin-de. Adyk bolsun, PDH bolsun, tapaw näme işläwerin.
Biz begeniyet. Näçe köp gurulma bolsa biz begeniyet. Biz her wagt golýardy. Yok şolaram bize garşy uçturdur. Ýeriniň nälim? Muhammed aga goşakdadyň barmy? Wende men bir habar etjek häzir hemme watandaşlarymyz bilsinler. Dün Amerikan Kongresinde bir Awganistanyň General Semi Sadat diýip ýene de bir näçe tanysy ditil getirip şo taýda şolary gulak atdylar. Wende şolaň dakladyny bir bölegi nämen üstün atýa dokumentalny Awganistanyny döredilen bir tofar pravazashitni guramalar var. Gumanitarny gurama Ýewropada upravliýat edilýän hemmede. Şulo diye Awganistany berilýän kömegiň hemmedi yani etaty bölegini Talibanlyň özlerine berýänler. Özleri paylaşýar diye. Şu ve dün nemede şunun haberini verdiler. Daklatdı. Men näme diýjek bolýar? Bir mehanizm, ne tanış mehanizm de. Yani Ortaýadyň KGB'si Orta Aziýadäki diktatorlary vilayat etmek üçin, şolary goramak üçin şunu ýanak set döretdi. Pravozashitnikler de şolan kontrolüne, opozisiýalar da şolan kontrolüne. Her kim hem şo ýurdyň içinde bir zat hereket etjek bolup öňe çyksalar, şolara çykýar. Bular da gön KGB berýän informasiýany. Şoň bilen hem o taraf köşeşdirýärler, Türkmen döwletini haberdar etýärler, hem bulara hem zat normal diýip görkezýär. Şoň funksiýasy şundan ibaret. Göne pravozashitni berde registrasiýa alynan. Bir zat etjek bolsa bir tovar hereketlerini görkezmeli. Şoň ýanak derejede de şular hereket etdi. Şo sebäpden men hemişe aýdyp gelýän zadym şu. Biz täzeden bir tofar ýaş oglanlaryň täze öňe çykan aktivistleriň kömegi bilen täze pravozashitni guramalar döretmeli. Goý bular da peýda etirdi bizim hiç garşylygymyz ýok. Eger böwet berjek bolsalar, berdi Muhammed'e hyzmat etjek. Bize tapawut ýok. Hajiýew bolsun, ýa neme bolsun. Şu wagtlam ofitsialny gelip ors dilini öz kanalyna şunu ýanak dakladyp etmegi diňe berdi Muhammed'in hyzmatyny. Diňe şolaň dilini olgun şu zatdan soň olgun Jenewada geçen ýygnagda Türkmenistan tarapyndan geleldi de gönüşün gepini gaýtalýar. Gönüşün gepini. Şu Wopa diýip biri bar, şun gepini gaýtalýar. Diye bir tofar adamla diye hayırlanıp halkımızı öjeştirýär diye. Şunu aýtýarmy? Şu diye bir tofar grup bir okudy. Göndi vatandaşlar bir zady ünit berdi. Tunes'te näçe ýyl ýa arabski neme diýip başlady revolýusiýalar. Şonda bir tane oglan özüni otlady. Nemede Reynekde bir talkuçka ýanak ýerde özüni otlady. Hiç kimden, hiç yerden ruhsat alana köçe çıktılar. Näçe ýurtda revolýusiýa boldy. Göndi şunu şu taýda guramaçylyk ekedim hem şu pravozashitni guramalar. Şunu etdi. Hemme dünýäde gollady şolar. Bu boldy. Gör, bizim garşymyza gidip otdy. Halkyň garşysyna gidip otdy. Ýurdymyz gulaly güllüp bar problemeden kehekle haýyrlanýar diýär. Aýtýar. Sağ ol Muhammed aga. Ýeriniň näliňme şunu diýen zady? Они жили там с просроченными или утерянными паспортами. Более того, выходили на протесты, нарушив закон, без разрешения местных властей. Все это привело к системным ошибкам. Одним нужен был пиар личности или группы, другим статус беженства. Но никто в силу своей неграмотности, то ли лени. Ine şu adamlar status berinse almak için çıkýarlar diýär. Hormatly Hajiýew, sen özüň status berinse alňa. Onu sen hem Türkmenistanyna 99-njy ýyla çeli ýa 2000-nji ýyla çeli Niyazowyň bandasyndan Merkezi Bankda pul oglap oturdyň. Soň birden sen ýolbaşçyň Orazowy pul oglusyny ýa-ki arest etjek bolar, ol gaç gitdi bolýan.
Ganday müfkerli bolýar, gorkup işten çykdyň. Soň Ýewropa gelibem, Boston'u aldım. Meni öldürecek bolýar, akıtjak bolýarlar. Keypin akıdan oklar, eger sen pul ýaly normal işlek giden bolýar. Senin işleri ýok. O ýerde pul oglandy. 41 milyon dolar. Sen şoň içinde ýanky podozrywat edýärler. Şoň üçin sana ýapyşdylar. Suwda Amerikanyň da sen Ýewropada. Men günäm ýok. Olar suwda berip ýanky sonra ýanky jogap berer Amerikanyň da. Näme şonu etmedin? Sen pravozащитник bizden gowy ýanada bolardy. Hani maňa garşy iş golasyn, men hedir edýän, men begenýän. Men şu ýerde gaga barmaly bolsa da şolary şol pripiska edilip üçin bütün dünýäde ýanky suwd edip men olara garşy jinaýat iş döredip bilýän. Olara garşy bir iş döredip bilýän. Sizde eliňizde şu ýazatdyr, bakan hem çypdyňyz. Pravozащитник bolup adamlar kanun öwredýär. Ola bir. İkinji, o nähili? Siz 10 ýyllap Merkezbankda işläp, Arky Niyazowym diktator. O ýerde biziň Abdukuliýew esas oppositsioner 1 ýyl işledi. Men şoň ýanyna bardym. Özüm uğraşdym şoň bilen. Abdukuliýew gaty arysy adam. Hakyky türkmen. Hakyky sada ýürek pek ýürekli adam. Gün aýtdy. Şo ýerde maňa aýdan zatlaryny men gaty ýanky makul gördüm. İmtim gaýtdym. Ine şol adam 1 ýyl işläp, Niyazowy tanap, derru işten çykdy. Men diktator bilen işlemok diýip opozisiýa ofisiýalyny geçdi. Siz näme 10 ýyl garşdyňyz? Kim eliňizden tutdum biri? Ýok. Sebäp pul düşüp dur, işläp dursaňyz, gul ýaly hemme zat, jaý gurup dursaňyz, gul ýaly. Onsoň o razwaýrdan kryşa gitdi bolýan, gitmeli bolýar. Ya dogry dämi? Sizem bu beşanlyňyz. Ine näme beýleklere UBS üçin çykýar diýäňiz. Siz UBS üçin ýanky siz alkytjak bolanyny siz hedge fond açdyňyz özüňizi gorumak üçin. Hani 2020-2019-da çeli eden işler barmy? Siz 2003'te men aýdaýyn eden işlerini Murad. Hani 19 ýylda kimi çykardyňyz? Näme etdiňiz? Hiç aýtmaly, internetde dolu maglumat bar. 2001-nji ýylda Türkmenistandan çykdylar, pul ogurlan adamlar bilen bankyň başlyklary bilen birlikde. Näde çykdylar? Ne belli. İnternetde informasiýa Orsiýada gatça. Orsiýetde gyska wagtyň içinde Orsiýadyň grajdan diýen pasport alýar, Bolgariýa gidýär. İnternetde bar bu maglumat. Bolgariýa näme çykyp gidenini men aýratyn, gerek bolsa çykyş eden häzirlikçe men şu adam bizi interesat eden ok ýöne. Şu bize garşy çykyş edip, ýani halka, halkyň öňüne biziň ynamynymy gaçyrjak bolup çykyş edenler biz jogap berýär. Ine şoň üçin özü UBS alıp inni beýlikleri UBS üçin çykýar diýär. Özü bolsa şu UBS üçin hereket edýän adam şonu alıp inni beýlikleri almalymış. Aly bilen alsın. Bütün halk kökenýär. Murat, ve şulan priyamoy обязанности. 1 milyon oğlu Türkmenistanlı Türkiye'de bir kanun ve de hiç illi dokumentte ellerine istat yok. Çağalarını görüp bilen aklı. Ulyanak yaşap işlep yölle var. Şuları uzakunu etmek. Şu problemaları ona yetirmek. Şuları şu tada ellerine dokument bulur yani. Dokument, kanunu yaşap bilir yani. Etmeli işte şulun oyunu. Şunu davno etmeli şunu. Türkiye'nin içinde damaşni nasibiye. Türkmen ayarları vurup yencip böyle. Onu cins ulçuluğuna çekkenle. Hemmesi bak. Yok hatta. Çağaları okap bilen aklı. Mümlerce imigrantların şu tadı problemimiz var. Şu adamın priyamoy обязанности. Şuna delegatsiya barıp şu onun önünden kıymıllımenle eğer şu işin doğru getirem. Ta şu delegatsiyanı akıdıp şu tadaki meselelerini çözer yani. Hem şu tadakilerin pasportlarının meselesini kaldırıp şunun meselesini çözdürmeli adam şu Helsinki topor barmalı hiç yerdeydi. Ona dere biz birinci gerek 3 yıl bundan önce 2 yıl bundan ABS'nin yemeğine barıp özümüz barıp bula çağırana ünlülü biz şu tak getirecek kabul. Teze adımlar getirecek kabul ünlülü şunu.
Hatta men bile yoksa talamlaş bir tanıya bilye. Şu tadı biz bilen talamlaşana. Neme yirgenç var şeyle biz bilen talamlaşmalı ya. Biz bilen oturup bile hareket edelim yoksa ne şeyle şu da katlaşıp böyle. Kaytam ay gelin hoş geldiniz. Gel bilerikte Türkmenlik meselesi üstada kallıraylık, eğitmenler, beyitmenler deyip bir de yol görkette de hakları da edip bilye. Kovu bilyerle davranıyor. Yanımıza gelmekten hiç aslında gepleşen aklı. İnni şu tada gelen adamlar var, şoları özünü düşman biliyor. Ondan tamam şulan hiç kaydı. Ne apazitiye yani, ne bula. Öz pulları bile, öz karşıları bile abesiye yanına giden adam de. Şu tay gazete insanını almadan, yol kredi tölemedeli. Şulan bariyan çünkü tölemedeli, şoma da giden adam. Aha bizim prava zaşitlik diyen kuramolumuz. Halkın söymese, özün şu mesele koşulşup, öz yüreğinden etmeden sen prava zaşitlik bulabilmeyer. Bula da şey. Bulan öz bir cinayeti var. Özlerin kolumuz için dörettiler. Hükümet bilenin bana da attırmadan bizim sana da attırmayak deyip gepleşerler. Bollu. Men rezultat etmeden şulardan. Yine OBS deydiğiniz men size düşündüren hormatly vatandaşlar men size hakykata yani. Özüňiz bilýän men hiç wagt ýa-ni iki tarapdan geçirilen gepleşikler hiç wagt YouTube'da aýdamokdum. Men size aýdyn OBS yani. OBS yani men bilimde şulardan sordum. Hawa ba ine şuraya sentýabrda ýygnakda ýürüýte diýip oňa ýazylmaly diýip dogrudan maňa aýtdylar. Men ýazyldım. Men ýazylyp derrew Muhammed Aga'yı verdim sylka. Muhammed Aga ýazyl sen barmaly. Nura'yı verdim. Nur sen barmaly. OBS'ye halk üçin ýoly ine men açdym. Bular çanok gilýärler. Şonda bir baranla bular şok boldy. Näçe bular bardylar. Näçe ýa-ni nemedip şok bol. Buların sebäbi maksady hakyky opozisiýany gizlemek we monopoliýany saklamak siýasat meýdançada. Biz grantlar bize gelmeli, bize diýär hemmedat biz. Ine men size bir wakany aýdyn. Menin bir dostum var täzik opozisiýany ýol açdy, Muhaddin diýip. Şoňa diýärler, şoňa diýärler şular. Ine Murat Urbanowň işlemen ul opozisiýa däl, ol ýa-ni muny halka moguldan hiç adam eden ok diýärler şöyle. Ýygnakda. Täzik opozisiýasy Muhaddin ine 4 sany ul opozisiýanyň alýansyny ýol açdy. Men onuň işleşen 2 ýyl bäri. Biz eýem köp zat etdik. Biz näme etdik? Men size düşündireyim. Biz ortaň siýadyna gatnaşdyk. Biz ortaň mobilizasiýasy bolanda biz Gazakstany galdyrdyk. Buryatiýany, Yakutiýany, ýa-ni Tatarstany galdyryp şo ýerde Telegram chatlar bilen biz işledik. Merkezi Aziýanyň adyndan. Men Merkezi Aziýa gurumlarynyň ýol açdy. Şol bize ýa-ni gurman ýol açdy edip men goýdular şular. Şoňa şulam gatnaşýar. Men hemme eden işim Ors opozisiýasy bilen, Belarus opozisiýasy bilen Zoom'lar gatnap, men bilen köp zat etdi. Men bilen Paryja gitdi. Onu men gurnadym. Senata girdik, hökümet bilen ulaşdyk. Hemme zat gördü men et bilýän işimi. Şol şoňa şey diýdi. Men sizi 10-15 ýylyň bärde görýän Kofiç diýäňiz. Men murady az wagtdan ýany 10 eden işlerini siz ömrüňizde et bilen gopdy. Ýüzlerini aýtdy. Şoň üçin Murat Gurbanow saýlamaly bolsa, men şonu saýlaýan, men sizi tanamagam diýdi. Maňa jaňa dep aýtdy, näýe adamlar aýylar? Gelip yamanlya, öz vatandaşyny yamanlya diýip maňa aýdýar. Şonu gen görýär. Ine şu ýaly adamlar şol. Men şunu eşitip gen gördüm, o zaman beýle opozisiýony nemelerim şonu aýdyp başlady. Bular näme diýär? Hemme ýere hat ýazýar. Ine bular nime etmän, bular populistler, bular 6 aýdan ötüşýär, bular opozisiýa diýär zat diýip. Biz halk bilen işleyen guruma, biz halkın esasyna, halk kerekedi. Biz opozisiýa bolmasak, siz näme opozisiýa bolýaňyz? Hajiýew. Sizin diktator Gurbanowyň tapawdyny näme? Olam konstitusiýa bar diýip adamlar anlapýar. Olam konstitusiýa bar diýip men konstitusiýany garandy diýip, ýa-ni konstitusiýany bozup Sizem pravazajnik bolup. Adamlar pasportsuz bolsa, birinji işini şol. Gece onu Jenevaň öňüne protest etmeli, hatlar berip, duşmaly, kapydan goýmaly, aýlandan ýermeli, işlemeli. Halk bilen işlemeli.
Siz şu zatları etmeyen, biz şu zatları size derek edilmedi, bize topulyamak. Men düşünemok siz kimi işleýäňiz. Men şoň üçin şol videoň ýanky adyny kimi işleýär Türkmenistan Smot diýip goýdum. Hormatly watandaşlar, ýazgyň öz kommentariýaňyzy. Siziň pikiриňizçe kimi işleýär? Kime kömek edilen bolsa, ýazgyň şonam bize kömek etdi, Murad aga ýalňyş ýaň diýip ýazgyň şonu. Ya da bine biz nimetlik bolun, jogab bernok diýip ýazgyň bir görsün halk. Meniň ýalňyş ýanym bolsam boyun aljak, men ýalňyş ýan diýip. Izin dowam edelim, kyn görmeseňiz. То ли вообще наплевательство не сподобился изучить законодательство той страны, в котором они пребывали. Они пошли легким путем, сидели в различных непрофессиональных, в том числе сомнительных чатах, слушали беспочвенные обещания и посулы, надеясь на лидеров этих чатов. А когда пошли задержания, все ринулись за помощью правозащитникам. Где же те лидеры, которые толкали на необдуманные поступки Фархада Мейманкулиева, Равшана Клычева, Максада Баймурадова? Ine muň diýäni men türkmençe terjime edeýin. Şol adamlar diýär-de Telegram chatyň ýolbaşçylary. Bu opozisiýa diýen o. Tiýä bu bizi opozisiýa bölün o. Ine şol adamlar öňüňizdiler, problem bolsa da pravozasiýet alýarlar. Aziz pravozasiýet bolsaňyz size var ýatsa, siz o ofitsialna Türkmenski kesmot diýäňiz. Onu aýyň türkmen sözüni. Türkmene kömek etjek bolsaňyz. Aýyň. Ýadyň Hes fond emini Anadolu Hacıyeва, Yatayacun Begmedova. Şeýdip ýadyňda. Näme etjek Türkmenski fond? Türkmenski diýeningizde siz bütün halka ýanky tarapyndan pravozasiýet edýäňiz. Elbetde siz hemmeden kömek ediňiz. Umuman telefona jogap berýäňiz, umuman size bir ýazylanda jogap berýäňiz. Beýle bolmada Türkmenski diýip bütün ýanky halkar gurmaňa öňüne çykyş edip biz ine hemme halky gorýar diýip aýdýaňyzda hakykatdan bolsa hiç kim goranok. Inni Farhat Meymankuliýew kim onu iteledi? Ýene biz iteledikmi? Oň öz topory bar. Gruppirovka däl, topor. Gruppirovka bilen toporyň tapawyny men size düşündirýän. Gruppirovka bolsa bir zady basyp almak ýa bir zady agrabit etmek üçin gruppirovka döredilýär. Ya düşmançy olanlar şonu ýanky jogap bermek üçin gruppirovka wagtlanýça döredilýär. Topor gruppirovka bilen tapawyny baştan aýagyna çelli soň ýapylmaýar şu topor dowam edýär. Gruppirovka wagtlanýça döredilýär. Bu bize wagtlanýça ýanky toporjuklar, gruppirovkalar diýip at goýýar. Bütün dünýä öňünde, unutmaýyn. Öz kanalyna da goýýar. Ine şoň üçin biz hökman jogap bermeli şuraýaly kezzapçylyk edýän adamlara biz jogap bermeli. Sen pravozasiýet de kezzapçylyk bolmaly. Senin beýlik pravozasiýet. Onanyň Amnesty International bäýärde jaň etsen awtotwetçik. Saňa jaň edip soraýarlar, näme jaň etdiňiz? Näme edip bizim wekilimiz bar, hökman baryň şoň ýanyna. O wekiliň ýanyna barsaň, eýýäm oňa jaň etdiler, ine men barýan diýip. Şol ýaly bular sypdyrmaýar seni. Bular bolsa gaçyp ýör, tap bolan bular. Izin dowam edelim. Сердара Дурдалыева и других при этом не хотят. Serdar Durduliýew boýunça men maglumat bereyim. Serdar Durduliýew adatlykda. Muny 2 gün sakladylar da siyasata hiç il degişli yer bolmansoň muny goýberdiler. Häzir adatlykda Türkmenistanda gezip ýör. Habaram ýok şondan. Türkmenski ýagny bütün Türkmenistanyň halkynyň hersi fondy. Bular adamlar bilen işlän oga. Buň bar işleýän adamy Durtoltan, Kaşpirovski ve ýene bir adam olar grant berip şonuň üstünden işleýär. Gönlün gorkya işlemen. Türkiye varsa da gidilerim kaçıp ýörler. Biz Türkiye varıp inanmardınız. Birinci duşumdan başlap bir ýanky çayxanada, uly çayxanada 9'dan bir çeldi şo ýerde şu kim gelse telefon etse gelin men şu ýerde diýip bir-birden garşar ýadyk. Çemeniň topory gelip pretenziýa da bildirdi. Oňa düşünýüşdik. Olam geldi, bulam geldi tapawy ýok bize. Bu bizim vatandaşlarymyň haky var. Bize garşy ýanky pikir etmäni. Gurun ýok. Düşünmeli. Düşündirip bilmesek biz günäli. Eger düşünşe gelmese, onu biz düşündirjäm de. Ýöne düşünmeli. Hemmeler bilen. Bunu sen näli pravozasiýet etjek bolýan, haçan sen adamlardan gizlenip ýörsin. Yemelden ugradyň,
biz seyrederiz. Eger de dosye interesli bolsa kömek edýär, olam bir şertde. Ünsüň şoň kömek dilýän şertleri. Biz tam kömek edýäs, grant alyp berýär, soň biziň işimizi edýär. Mysal, Oral Çyçyk deport lagerda otyr Rossiýada. Allygyny bize söýýär. Maňa düýje söýüp ýatyr. Mene onu tanamam. Bir gerek ömrümde guruluş gördüm. Ve paýkysy maňa jaňa pul sordy 100 000. Yok oraya pul var bizde diýsem Hemmenin urnan şu. 20 500 dolar soň 100 dolar sordylar menem diýdim oglanlar. Siz pulu çykýan bolsaňyz çykmaň oturuň diýdim. Boldy. Şondan soň bir 6 aýlap gurulum edemdi. Men wapşe tanamam onu. Indi bular şoň kömek edýär. Menem bular jaňa diýen. O näme gurulap ýör bize söýüp ýatyr. Opozisiýa söýüp ýatyr, düýje söýüp ýatyr, maňa söýüp ýatyr. Näme çypyn etdirýän? Sen şonu kontrol edýän? Men 100% kontrol edýän şonu. Onu kontrol etsen aýt, şu ýagdaýda, agyr ýagdaýda gaýtyp biz çykyş edip şonu gollamaly, zat etmeli. Biz gollajak, aýtyn bize söýmedin, bize söýmedin. Biz näme gollaly üstümizden adamlar güler diýsem, derhol telefon ýapýar. Sen öýüz etdirýär. Kasperovski parayı. Öýüz etdirýär. ADH bir kanatna neme verdi, bize topuldurdu. Näme çypedýär? Biz muňa näme etdik? Ya bul opozisiýa diňe menki, başgaňky diýär, men dogunymy öldürdüler, hiç kime öldürmediler. Men şo ýerde ýanky soň hökümete baryp hökman men şo ýerde men paýym bar bolsa, işler gadan, erti saýlap bor, üstünlük gadan al, ýol boş. Problem nämede? Biz priçom? Devam Biz edelim. niye? Bize baş uğraşıyor. Aydın. Sözünüzü ördüm. Yok, kanat, yok, ayrılıp dur emmeler. Devam edelim, çantam da aşık. Okey. Понять, что правозащитники работают Фантазия. того или иного человека, а с фактами, деталями и доказательствами. Мигрантов, сталкивающихся с проблемой, сотни тысяч, но у нас единицы, кто готов открыто рассказать о нарушениях его прав, о преследованиях его родственников, при этом показать документы и доказательства. А правозащитники, в отличие от тех, кто раскручивает себя в интернете, говорят только о тех, чьи кейсы они могут подтвердить. И это раздражает тех, кто хочет получить все и сразу. Когда не могут предоставить факты преследования, клевещут на правозащитников. Но у протестующих ни тогда, ни сейчас нет ни четкого плана действий, ни как... Seyret, kliveşüt diýär da. Biz pravazlaşyt boýunça birinji edip çykyş edýäs. Näme üçin bize garşy uğraşýar? Näme üçin bize kliveşüt edýär? Biz muň adyna tutamdyk. İşleýär, şu bir zat edýän bolsa, etsin, gurun ýok. Halka kömek bolsa etsin. Bize söýýän bolsa. Häzir öz kanalyna çykyp bize garşy uğraşýar. Biz hukma jogap beräýmelimi? Ödem Ýene her kişilen öjeşdirýär, biri bilen uruşdurýar. Her olýan adam. Men ona hemme dakazatylsy bar. Men onu addelni toň eder. Degişli uramalara debeler. Bu adam endi bizden tapmar. Şol üçin arkaýyn bolsun gaçy. Представителей, которые предлагали бы структурные государственные реформы. Люди хотят, чтобы протесты изменили режим, но проблема в том, что выступает малая часть общества. Основная часть молчит, не соглашается, но и не выражает несогласия. Есть несколько оппозиционных групп, не готовых к переговорам ни между собой, ни с властью. Наших людей приучили ждать кого-то, ту миссию, который решит все их проблемы. Отсюда вера в титулы Туркменбаши, Аркадак. Разницы нет кто. Или лицо, назвавшее себя президентом, лишь бы... Ünsörüm. Bu diýär, opozisiýa öz arasynda gepleşýär gelenok. Bul habary ýok, biz demokratik sowet kurduk. O ýerde geňeş kurduk, işleşdik, bir toparda etdik. Bu habary ba hemme zatdan. Ýok, bular şeýle diýär. Men özüm liçna Hacıyew protest edenmede çağırdım. Gelin Fidem bir Zoom protest edenine, siyah tutsaklar goğlanında, Fidem gelin de bir çykyş edin diýsem, neme, onu
Bayram näme ol KGB'şnik, Russian KGB'şnik. Russian Klitschko nimeti. Maksat. Maksat Bayram barsa men barjak gel, o barsa men barjak gel, bu barsa men barjak gel. A sen ho onun için baran o, sen halk için baryan. Sen giyde çıkışın ette çık gidey. Yok o mağa o şertler, bu şertler bu özüne kimdir dip fikir ediyor. Ola bir. İkinci, biz prezident saylovlarını geçirdik. Milyoner 40 milyon doları var o ne diyorsun biz? Biz prezident saylovlarını geçirdik. Anayamçık gelen o, yürüytü bir Merkezi Aziyan grupposu, yankı, ofitsialny gruppo, ofitsialny beyleki, yankı saylowu geçirýän yeni bir gruppo geçirdi şol atları. Eger häzir kavычkada prezident ýanmasa näçe gelmedi, ine men Türkmenistans fond, men şunu biljek bolýan, maň görkezim, tanışdyryň, men görjek, gürleşjek, hemme zatlar olacak diye biz berýär maglumat. Biz Allah marada vermedik maglumat. Ol adamlaryň keýslaryny diledi. Hiç wagtdan bermez. Allah marada aňarda dursun. Hiç kime vermez. Hatta devlet aktivistlerine veremez o. Dine halkara gurumalaryna görkezdik. Sen ol adamlaryň biz apasynys, biz näil bereriz ha? Ýöne sen gelip barlap bilerdiň, biz sana görkezerdik, problema yok. Sen o ýerde oturdyň, bize garşy görüşdiň, ýanky hemmeler itelediň bize garşy, inni häzir bolsa ine prezidentam özüne prezident diýýän beýdi. Akyl bolun bolsa. Ve Murat, şu kaviçkede deyip aytmağının özü var ya, bir taraf özlüğünü, yani den şon düşmanını, bot şonu görkediyor. Pravazashitni kurumu, bu zatla bilen iş bolmanı. Pravazashitni kurumaları halkı hükümet, abiyazın hükümet. Predestavliyat hemme vazmoşt halkı objekti. Şolun önüne korumaktan var. Bulan işi halkın kanuni hareket etmeyemi o bilen iş olmalı. Halk hükümet eline güç var, halkın karşısında gücü olmadı. Halkın karşısında kanunu bozmadı. Sebebi ispallitir ola. Şoları korumalı. Bunun işi şu, priyama yapıyorsunuz. Ben ne yapayım seni? Eğer Helsinki toparın adından geplecek. Yoksa da hakkı yok beytirip gepleme. Kim ol beytirip gepleme? Türkmen devletinin pristavitili mi? Onun aytın ben Türkmen devletinin pasoluydu. Bu Türkmen devletinin pristavitilinden men size görkezeýin näçe öňsörüm. Şu ýerde Bolgariya hoçt wyda türkmensk aktivista diýär, dissidenta. Bu dissident, öňsörüm. Tak, Hacıyewu в постановлении укмет şunna var ya, men goradım şunu. Oğlanlar hiç haytı şun goracak bolmadylar. Men hemmesini aytdım o. Birini bersek diýanlar, bermäýin şunu. O zaman beýlekler alyp o gurrun o pul oğurlamadygyny de Türkmenistanyň adalatly sud ýok. Şol üçin bermeliler, berdirmeliler. Şonu diýip men Azatlyk radiýasynyň ýeke oğlanlar bilen gepleşdim. Yine şu ýerde ýazylygy Институт war Peace Reporting. Şu ýerde ýazylygy постановление упоминает санкции туркменской прокуратуры на арест от 2002 года, инкриминирующих Хаджиеву причастность к незаконным банковским переводам с государственных счетов с целью присвоения $40 миллионов США. Хаджиев, имеющий второе российское гражданство, живет в Болгарии с 2001 года и в 2003 году получил статус беженца этой страны. Bu adam Rusiyan граждане, Turkmenistан fond açıyor, готовы Türkmenler için görüşde onunla gayret etti. O neymiş beylikle status bejinsi alınına sen nerede yönü özün alyan. Özün koruyacak ol. Pul oğlap kaydıp özün koruyacak ol alyan şunu. Neymiş beyden? Biz sana neymiş pul oğlut diyor. Eğer de şu çın ne olsa yine prokuraturan size karşı iş var. Kaldın mı şunu Bulgarya'da, kaldın mı şunu Avrupa'da, Gaga'da, Strasbourg'da. Çeynap berinde su dedin senin günah yok mu diye. Şu soru yapılıyor. Kıynansak da şu gün kunne size cinayet обвиненият var. Cinayet yankı cinayet var size. Cinayet iş var. Şunu suud etmelisiniz. Hazır ağzınız dolup kurulayanız yine apozisiya beyle. Biz yok o zaman narkotik aileye dikkat ediyor. Utanma. Yine şu yerde ikinci materyal verirsen şu yerde de yazıyor.
чуть более месяца назад, 2013 года, öğren мэр for Munich yazdı. Дело Нурдыхаджиева за президента России ответил ФСБ. Şun işine Россия katnaşıyat ya Russiyan gражданы bul. Yine şu yerde ortadan pasportu var. Şu yerde yazılıyor. ФСБ сослался на то, что так попросила задержать выдачу нового документа. Ине. Чуть более месяца назад, 10 июня 2013 года, туркменский диссидент и гражданин России Анадурды Хаджиев, ядрено гражданин Туркмении, отправил президенту РФ Владимиру Путину письмо, в котором обрисовал собственную ситуацию. В 2001 году Хаджиев выехал из Туркмении в Болгарию на постоянное место жительства и с тех пор состоял на консульском учете Российской Федерации в Варне. Но летом 2013 года не смог получить там новый загранпаспорт взамен устаревшего, поскольку Федеральная служба безопасности ФСБ попросила задержать выдачу нового документа. Sen cinayetçi olsan, seni alıp gidecek olup, sana dokument vermediler. Nelegala koyacak olup, sana alıp gider yani. Yani şunun için. Şonam yankı bu cinayet işlerini yine men opozisyoner mangarşı görüşerler deyip kaşamalaşa edip bütün dünyanı allak gelen kezzap. Başkaça deyip bolan oğa. Yine yeni bir yine şu yerde de uyuşup yazıyorlar. Yine hatta Туркменскому оппозиционеру разрешили участвовать в конференции. Yine şu yerde ünferin. Şu yerde yazıyorlar. Российские правозащитные организации чрезвычайно встревожена информация о задержании в Варне 2007 года Анна Хаджиева, имеющая двойное гражданство России, Туркменистана в связи с запросом его экстрадиции в Туркменистан. Yine şu yerde yazılıyor. Yine Radyo Adat geliyor. Туркменская редакция Радио Свободной Европы Радио, член оппозиционного движения Ватан Анадурды Хаджиев, ödem 2010 yılla. Yine men soru veriyorum. Yoldaş Haджиев, siz pravozащитник. Siz biliyorsunuz. Ya sen pravozащита bilen olmalı, ya da sen opozisiya bilen olmalı. Siz bir vaqtda hem opozisyoner, yani Vatan opozisyon hareketinin yoldaşının biri ve şu vaqtda siz pravozащита. Özünüz bizden qovup biliyorsunuz kanunları. Neyem ki şu yerde siz kanun bozuyorsunuz. Ola bir. Neyem ki siz pravozащитаны ulanıp Türkmen demokratik opozisiya karşı görüşüp öz hakiki siyasi maksatlarınıza yetecek oluyorsunuz. Neyem ki? Bolya. Siz siyasi hareketin yoldaşı, vatan. Okey. Hani sizin registrasyanız, hani sizin aktivistleriniz, neyem ki olabilin protest eden yok, neyem ki olabilin yani çıkışlar eden yok, biz yani neyem ki siyasi tutuklardakları koğulan yok. Bütün dünya hareketlerine siz pravozащита, yöne siz opozisiya hem yerde neyse siz şu atları iki tane düşüneceğini koşup biliyorsunuz. Men şon gen görüyorum. Olan bir. İntek kanunlarına gelir, şu yerde de yazılıyor. Kanun maglumatları görür. Şimdi şon yankı video çıkışını dinleyelim. Не сам гражданин. Он хочет лежать на диване и ждать маны небес. Сейчас им вбивают в голову, что гражданское общество – это митинги и протесты, а властные СМИ капают на мозги, что это плохо, может привести к волнениям. Мало кто понимает, что гражданское общество – это самодисциплина, умение самоуправляться, чтобы не скатиться в анархию и скотство. Это умение оценить положение страны во времени и пространстве, составить систему координат. Это не легкий, долгий и мучительный путь. А невежи хотят все сразу и на всю жизнь. Те, кто поверил иллюзиям, сейчас возмущаются, почему у них не получилось. Мало кто имеет смелость признать свои ошибки, что принял желаемое за действительное и поверил пустым обещаниям. Отсюда претензии друг к другу, ко всем вместе взятым. Еще раз повторю, мы должны уметь самоуправляться, а не перекладывать ответственность на другие плечи. Şu yerde şuraya bir topar aktivistler, bir topar adamlar yankı yoldaşlarına inanıp hareket edip sonra hiç tatlı olmadan sonra yine bize topluyorlardı ya. Yine şu adamlar doğru boyun almalı, yankı öz tertiplerini kovuşturmalı. Bu zatta diye arasında yönü manipülasyon diye. Ne yapmış Murat, manipülasyon? berdi kovu diyen zat yok. Berdi o näme halka näme diye.
hiç de bolmayaydı, hiç de etçek bol oturmam, bokunu diymen. Aytyan da adı şolu. O şey diyor aytıyor, gönü. Bu manisi köp bu aýdanda. Yo, o manası şol, başka hiç de etçek olmam diye. Bir muçitinli, trudni, kıyın tatlıdır diye, kellerini ağırtıp oturmam diye. Bu da aytyan da adı. Men şol için aytyan, biz zakaz bilen ediler. Göne hiçbir dünyanın üzerinde, hiçbir çala öz yurdun söyleyen adam şeytirip ekrana çıkıp hiç de aytmıyor. O da var ya halkın hareketinin karşısına gidip. O ne illi prava zaşitni kurumu dünyadaki bar normativli boyunca bar hakkını talep edin diye derek hiç de etmek ete muçitimli put diye. Ne için? Yine men misal Dine bir cedat verdim Muhammed'in gefini kaytadı. Hiç de etçek kol oturmam diye. Sonra Yine- bir verim bilen uğraşıyorum oturmam diye. Yine men Aha, uruşturan hem ödü. Uruşturan hem ödü. Yeke adamlar birbirine uruşturuyan şu adam. Bunun için yürüyüte peredaçı o bir dakika ben çiftlerini uğradayım şu adam. Adatlık radiyetinden bir şeyle ben ayttım ha. Fiktim ne bir tane adatlık radiyetinin saytı var. Kim Türkmenistan'dan çıktı birinci şona var yani ki oğlum KGB'nin eline. Son ondan bunlara geldi. Ayırttım ben şunu. Ben ayırttım. Hem de bamenle suratlarına çelin. Adatlık radiyetin başlığı bilen gepleşti ben. Ayttım ben bir saatten sonra mı ayırdılar. Hemmesi seviyasın ne? Bunun hemmesi aytiyana KGB'nin böreden kuramaları. doğru. Kaya vakt düşünen ok. Şurur kimi işliyor. Bu sorcum. Yönep biz şu adetçiliği neymişin bu levlen? Başka dat yok. Yerine dat yok. O zaman yerine iyi bu dat yok, halka doğru. ait bunu yapra. Evet etteli o kadar etli. Düşünüyorum Anladım. koy bir halka bir dat etti biz başlıkla tercih edecek. Katı doğru. Hacif can mı olacak? Katı Yöne doğru. bu oyunlar ne mi? Ondan hem gelip diye birbiriyle gepleşmeyen aklı. Bokunu ya. Öyle uğraştırıyor. Bana ne için? Kalmıradafın o bir niyazaf öğüp nemeden dadın bana uğrat ya şu. Ben de doğru ne leke ihveren da. Şu uğrat ya. Ne? Men bilen kalmıradı uğraştıracak konu. Men bana ait ya. Şu neme var. Hanamov. Şu aktif adam neme apayisener. Men tanıyanam neyse çıkışam ettim. Şu ne menden kıyın görüyemi, ne mi şu bilen gepleşeyle bir nemi değiliyemdi. Yok, men işim yok, men tiyadat bilen işim yok diye. Bokunu ya, günne de öyle şu bilen gepleşiyor. Şu bilen beni uğraştırıyor, şu bilen beni uğraştırıyor. Sen gözlerine getir, sen ne hemişsin ben bu zatla bile görsen prava zaşitni bu. Eğer sen hükümete hizmet etmeyen olsan onu bu zatla bilinmemiş. Yine bir tane fakirler bir oğlan mı neme? Ben biraz partisi rivayet yedim. İki tarafı işleyendir falan. O zaman benim şuna aydadım şunu. Hem oğlanlara da ait diyen ben. Aktif o şovlen aranız nemedin. Hem biliyor. Şuna ayttım şuna şun yanaklı atlı var. Derre şunalar aydıp var ha. Beni şun bilin beni vuruşturacak oluyor. Ben de şun için yürüydü. Ondan sonra ben bile vuruştum. Ben ağzımdan ellerini sevdim onu. Utanan akmış şu yaşında şeylik görüyorum. Hem zapisin. Şu da hatta men ay değil vatandaşlar. Şunun hem zapisin men. Şol için bir karamdadan etyen dadını biz biliyor. Doğru. Yönepit her nimette kellemiş şunu çana birdat edimin teettilledi. Ta özümüz bir güyüce uğrayacak. Şol için inni Hudaýa şükür aktivistlerimiz köp, kesini çıkarayan adamlar köp. Dünya cemiyetçiliği bilen, kuramalı bilen, öz priyamı ara katnaşımız var. İnni bula bolli, bolmadı bize tapa atıyor. Yani her ne ettirip onunla. Şular bir işletecek oluyor. Tamam, doğru. Yine men misallar getireyim ha. Çemin ören. Men şunun Viyana'da duruşamda yürüte bir kısan daha da ettim. İkimizin aramızda zat. Çemin öre ağzından çıkarıp dine gürlüdü şunu. Oral çiğşik şuna etti. Bağışlan oral çiğşik diyen oral adını lemo. Yani şu halkın arasında oral çiğşik değil yani. Çemin öre. Yankı Dövlet Bayhan.
Döwlet Bayhanyň aýratyn taryhy bar. Onu aýdatym gelen o. O Baturna diýişli. Biz bilýäs olar. Yo, şolary şu maglumatlary bize garşy ýürüýte grant berdir uruşdurýar. Ho. Hudaý saklasyn. Näçe şunu diýär? Biz bulary näme etdik? Biz bular bilen işimiz ýok asly. Şu dogry aýdýar Muhammed aga. Bir zat şu 3% bir zat etse de biz öwükdirip çykyş eder şolar. Ýöne 3% gowda etse de 97% bize garşy görüşýär. Bizi konkurent görýär, bizden gorkýar. Sen ýyllap monopoliýany saklap gelen adamlar. Bolýar. Yo, men fikretmeýän Murat, diňe konkurentligem bolsun-da. Konkurentlikde Konkurent bolar, tewdet. Hawa, ol bir ikinji men şu geň görýän adam näçe ünsüň şu çykyşyny rus diline diýär. Halkyň Türkmenskens fondu bolsa, türkmen diline çykyş etmeli. Sen halk üçin düşünýärmi? Sen jemgyýet diýen, siz bilýäňizmi Ýoldaş Hajyýew biz günle ýydan ýygnak geçirýär. Jemgyýeti nähil östürmeli. Daway, Abdullah sen şu boýunça çykyş et, Serdar sen şu boýunça, men şu boýunça diýip biz bilimler berýär jemgyýet ötürjek bolup. Konstitusiýany düşündirdik. Türkmenistanyň hökümet organlary nämeden ibaret, her kim näme etmeli, bu organa biz bilimler berýär. Jemgyýet ötürjek bolup. Biz de protest miting edemiz ok. Ýöne biz haklaryňyzy goraň diýär. Siz bolsa, ýa-ni urs auditoriýaň öz zakaşyklaryny, grant alýan ýeriňizde özüňiň opozisiýony analitik super opozisiýonlaryny gökejek bolup, bize tökmen atýar. Ol gowda. Murat, bende men şutada bir daýan şu direýil şakymna pahyr-da gende bir obada bir çoban bolup gelip gören ne kanuny bilýär, ne ors dili bilýär. Şonu hemme halkymyzdan belli, Türkiýede hemme zatlara gatnaşdy, çykyş etdi, gowy sözler aýtdy. Prastoýda. Şu Ýewropa gelenine enni. Şonu değerleme derecesine getiren adam şu. Ya, Gende şunu işlerini adam, pravazaşintik bolmasaňam da, şol adamı gollamaly. adam bolsun gollamaly. Hawa şonu öýüne getirmeli. Şu adam eger çala adam bolsa da, men o pravazaşintik eyle. Adam bolsa da, adam bolsa. Şol adam iyi bolmaly, tebe pahyr hiç de bilemem. Gende şonu öýüne getirip öýünde saklamaly. Hakyky. Gende şonu edena onu değerleme derecesine getirdi gaýta. Şu taýda şonu ýeke goýdy. Bilýän näme üçin etýär şonu? Nakazat etýär. Siz Berdi Muhammediň garşyna gitdiňizmi? Men seni nakazat etýär. Şol üçin hem şu hatýa. Ya bu ofitsialny Zoom'da aýdýar, "Ya вас всех уничтожу" diýip aýdýar. Вот, şonu aýdýar näme? Şol üçin o opozisiýa ýa bize gawanyp etýänliginden ýokardy. O de. O bolsa biz bilýär, o näme gellikäri gawanýar, o belli görnüp otur. Hemme adamdan da o belli da. Bu gawanmaklyk de. Bu öňkü administrativ ýa-ni manipulasiýany ulanyp häzir opozisiýa garşy görüşüp başlady, hakyky opozisiýa. Ine diýdiňiz, ine men habarlaşyp duň diýeriş, men näme kömek bolsa podдержка. Yok, kömek etýän demek. Göz kömek edýär. Görgüli maňa men şu operasiýa düşenini görüp, ýa-ni eşitip, jaň edýän muňa balnitada ýatyr. Görkedi garnyň üç ýerinden kesilip ýatyr. Görgüli ağlaýar. Murada, mena ölüp ýatyn. Bular maňa topulýanlar diýär. Men gaýrat et inim, sen golýandyr. Janyň sag bolsun. Gerek bolsa men hä samolyota uçup baray, nirde aýt balnisaň diýip talap etdim, aýtmady. Bir näçe gerek jaňa haýyş etdim. Aýt men barýan diýsem, ýok aýtjak ýa hemme zat gülýärli. Hakyky sada namysyň marlugyn. Şu ýaly oglanyr biz garaşdy. Şu ýaly oglanyr o zada direktler jany ýa uruşdy. Öler şular. Şu ýaly maşynlikler bolsa her zat eder, halk ulanır, her zat eder, öz behwidini gorar. Öde mana şu etmeli zady kömek diýermedem, şu pryamoy обязанности. Şoň YouTube kanallarda çykyş eden ne gördü, mitinglere gatnaşanyny gördü. Barıp da onun öňünde bar, aha şu adam şeyde, hawa şun janyny howp talýat diktatördy. Aýtmaly zady şol, etmeli zady şol şa. Nur pahyr. Maşgala taňyrdy. Näçe ýyl görmän, ol fiýaty nimedi çykanam ol. Ol maşgalasyn gora. Namusçy oglan, watanyny söýýär, maşgalasyny söýýär.
Gel şoňa hat bermeye. Näme hat bermek? Barıp samolyot bilen uçup elini tutup eltmen. Hava şu adamla şey etti. Şu hükümet howp talyaşlara dip aýtmaly adam şey. Şu neden nakazat et ya. Yo onu Aytımlara bayağı dostlarını dursun. birbirine düşman et ya. Serdarım şeyle. Serdar'ın dayı etyen adam bilýär her yerde. Yo haýygat indi men neme ofitsialny kömek etmek o başga da. Serdar bir hemme yerde akylly zady özüni neme dip bilýär. O çopon o bile ömrüne Ýewropanyň nämeligini bilmeýän adam. Mana Kanunyň direliş nämeligini mana bilen adam. Bilýär direliş tölemem bilýär gerek bolsa. İnni bilýär, inni öwrenip başlady. Dur, inni boş. Halka gerek bolsa nesip bolsa. Ben burada Yok, ederim. Näme diýjek bolýar men? Ýa-ni diýeniňize goşup geçjeksoň aýt 1 sekund ruhsat haýyş ben. Men aýtjak Evet, bolýar. näme diýerler? Ýok, şu adamın ekbelzady şu. Gezekler la sen söz gezegi. Aýdyber. Ýok, goşup berjekdim ýa kerde. Ha. Diňe uçturmak bäde dursun. Nurmuhammed Annaýewiň 2020-nji ýyldaky videosyny subutnama edip görkezýär. Bize Türkde hiç kim degen ak, bize hiç kim deport eden ak, biz hezir edip otyrys. Farhat ýok boldy, aradan häl 15 gün geçen ak, ýa-ni şoňa zat ýazyp berýär. Bu hakykatdanam rejime işleýändiginiň subutnamasy hem bolmagy mümkin. Muny aslında derňeseler, barlasalar düýbünden çykaran bularyň birzat. Diktator ýaly görüşýär. Hem aktivistlere garşy, hem opozisiýaya garşy ve sizin aýtýyşyňyz ýalyk näçe ýyllardan bäri bir ýerde bir agzy birlik görünjek bola orta çöp atýar, uçturýar. Iýminli şu var. Şular soňky Russiýada bir de Türkmen pasol, Awstriýanyň pasoli ýa-ni MHM o Beýliseliýew diýär. Oňa garşy görüşdik. Bular olaryň kuluarda arkyn ýa-ni gürleşip durýar. Näme gürleşýärler? Bilemok. Arkyn gürleşip ýa-ni zadanýalarmy ýa gürleşip durýarmy keypine. Ne men gürleşemde men oradan talap edýär. Bir arkyn ajiz yüzü. Näme diýerler bilemok. Bolýa, o zatlar öz nimetinde galsyn. Dowam edelim, hormatly vatandaşlar, eýem biz köp wagtlyk biz efirimiz tamam. И сотрудничать с властями других стран в данном направлении. Поэтому все попытки здоровой части туркменского инакомыслия, обращающиеся в различные международные организации за помощью о туркменах, которых депортируют, пока не дают моментальных результатов. Hormatly vatandaşlar, ine biz häzir dinledik. Ine şul Anadolu Hacıyewiň opozisiýa garşy edin çykyşyny. Şul adam öz sözleri bilen manipulasiýa etdi häzir. Men pravozащитник we men şu wagtda opozisiýoner ýaly gürledi, sebäbi opozisiýanyň işlerine baha kesdi de ýol gözjek kişi boldy. Jemgyýet gurmaly, protesta çykmaly, nimetmeler, bul jemgyýet gurduňyz däl. Bul habaram ýok biziň näme işleýänleri. Biz giýje uny ýa TikTok'da, YouTube'da halkymyza bilimler berýär. Diňe yaramasak durýar. Bolmasa biz gidip durup da kansa. Muhammed ağa aldygyny çykyş edýär, men çykyş edýän, Abdullah çykyş edýär, Serdar çykyş edýär. Ondan şundan biziň saýtymyzy seretseň, ine men görkedeýin, maglumat bar çykýar o saýtymyzda. Maglumat bar günne çykyp dur. Näme bolup geçýär Türkmenistanda? Ine 4 dilde çykýar maglumatlar. Туркменистан отчитался перед ООН за права человека. Кто поверил достижениям и что происходит на самом деле? Детсады Туркменистана атакуют клопы, борьба с вредителем. 4 tilde çıkıyor şu zatlar. Yine 9 noyabr, 12 noyabr, 15 noyabr maglumatlar çıkıp dur. Ondaşından yine Telegram chat'ta çıkıp dur. DVT deyip demokratik wybor yazsan şu yerde görünüyor. Bolya, bu zatlar bir zat. Şimdi biz hakiki şunun yüzüne seyredelim. Men adaletli boljak bolýan öz çykyşlarynda şoň üçin aýdýan Turkmenski Fond, Turkmen News we Kronika Turkmenistan, Turkmenistan üçin eden işlerim ba. Biz olary bereketli diýär. Ýöne Turkmenski Fondda we Kronika Turkmenistan'da biz gördük opozisiýa garşy görüşýär. Turkmen News'da göremde ony. Ýöne şuly kowurmada gördük. Tuhpatul men eşitýän bolsa biz hemme zatdan habarly edýän işimizi. Aýratyl material gerek bolsa biz çykarar, eger siz opozisiýa garşy görüşüňiz durulmasaňyz.
Biz sizin bilen paylaşar ýazadymyz ýok. Siyasi meydança hemmen kişi alın işleyen, başartanı 90% alın da işleyen, onu bizden öktü çıkın. İşleyen gurun yok. Biz size karşılam değil. Biz sizi yani başartak goğulu yok. Başartak sizin bilen işleşecek. Yöne ne yapacak siz bize karşı uğraşıyorsunuz? Ne yapacak köyüne nomenklaturun apozisiya ol bize karşı uğraşıyorsunuz? Men şonu bilemem. Facebook boyunca bular düşündürüyor. Çağıraylı işte açık ekranına oturup gepleşeyli. Bak, Gelin diskusiya edelim. gelin yine biz ofitsialna aydiyat. Tamam. Yine Türkmenski fonda aydiyat ofitsialna ve Kronika Türkmenistan'a yüzleniyat. Demokratik opozisiya olup. Gelin açık efirde guruluşalım. Biz size sonra verelim. Siz bize sonra verin. Gelin. İsteseniz sizin kanalımızda, isteseniz bizim kanalımızda tapağı diyor. Biz ne diyez? Biz halka ikilik yasamız o. Farhat meselesinde siz gollamalı, siz ılgamalı, siz etmeli. Siz bizimle protesta çıkmalı. Pravazashit Amerika'da diye Farhat meselesinde protest etseniz siyasi tutumu bize aydın, bize de gayret et aydın diyorlar. Dedi o Türkmenski for. Siz çıkmalı, Zoom'dan girmelisiniz bizim protestlarımıza. 15 minut, 5 minut söz aytmalı, çıkmalı. Eden o var siz. Siz Farhat Meymankuli'yi ulanyağı, siz onu hasap eden o var. Sizin Kaşpirovski'nin ol Grant alyan adamıdır. Farhat'ı gollaman gaytip, Farhat'ı gollayanlar gömýär. Farhat boyunca bir tane çıkış ettiniz. Tuturlu deyip. Hawa tuturlu han maglumatlar. Han niye basıldı? Hay türmede otur, neye çıkıp getirildi? Haysi yankı suutda mesele çözüldü. Neticesi nerede? Böyle hatya bir danlalarını aydın. Dokument korkuyor. Biz barlarını görürüz. Bende Murat şu hakkında bir daha edelim bende. Tapavut yok. Nirdeligi hadir. Näme ettiniz? Näme ettiniz? Farhadi Türkiye Devlet Polisiýasy tuttu. Indi bir towara aktile diye bir towara aktmedile diye. Nirede? Aha pravozащитник bilen pryamoy обязанности şundan ibaret. Türkiye Devletinden hemme bilelikde hat yazmalı. Hani Farhat Durdiýew? Nirede? Akdilen bolsa näyle akdile? Näme sebäp bilen akdile? Haýsy ýol bilen akdile? Jogap bersinler. Näme üçin pravozащитник kuramalar prямо ýa eger şunu etmeseler cinayet etýär. Cinayet etýär. Hat yazmaly Türkiye Devletine, daşary işlerine hat yazmaly, bir de jogap berildi. Jogap bermese de, jogap bermedile diýip ona kirip bermeli. Bolly. Näme üçin eden o? Men edýän işini görkezdiňle ýene bir gerek. Ünsüreň. Mesela bir haty görkezdiň, hormatly watandaşlar. Ine şu haty Türkmenski fon Hacıyev Hels fonuň adından Warşawa migrasiýa klubyny iýerýär. Ünsüreň. Şu ýerde men size okap beren haty. Ine şu hat. Ine ikinji bölegi. Şu ýerde de ýazýar. Ýani Türkmenski fon tip ýazýar Hacıyev Anadolu Hacıyev tip ýazýar. Ünsüreň. Ine oňdaşyndan başga bir dokumentler ama häzir aýdyn ine şu ýerde şu dokumentda ýazýar ýani hiç hili hop ýok Türkiýede Türkmen aktivistler üçin ine Serdar Hajanepet şu ýerden gaçyk aýtdy häzir hoppa menne Türkiýede öldürjek bolar diýip aljak bolar diýip ýani hoppa diýip aýdýar ine men provozaçyk hukmyna ýazýan hiç hili hop ýok şoňa diýip ýazýar. Ine gelin men size başka bir dokument görkezdiň, hormatly watandaşlar. Şul nemen Hacıyewiň dokumenti şun ýanky men özüm ýürüýte pirpiçat etdim, sözünü görner ýaly gowy. Sebäbi şul dokumenti migrasiýada ýanky Serdar Hajanepetow migrasiýa çağırıp şo ýerde şonu görkezdiler. Şo ýerde dosiýasyny berdiler de ol tuğra alıp ýetişdi. Ine şol alan tuğratyny men ýanky Serdaryň özü peçat edip berdi, men şonu seretdim. Men size okap beren, gowy diňläň, başyňyza düşüp bilýär şu zatlar. Olar maňa düşür arkaýyn surada diýip aýtdylar. Ine dedim men okap bereň. Миграционная служба государства Польши. Я Хаджиев Анна Дурды. Я Хаджиев Анна Дурды, 20 лет занимающийся правозащитной деятельностью.
являюсь соучредителем Туркменского федерального фонда по правам человека, ТХФ, который был основан в 2003 году в Болгарии, поскольку диктаторский режим в Туркменистане преследует и запрещает всякую правозащитную деятельность. Окей, готовы. Мы занимаемся мониторингом за ситуацией с правами человека в Туркменистане. Готовы. Пишу вам по поводу гражданина Туркменистана Хаджанипесова Сердара, 1975 года рождения, который сейчас просит статус беженства в Польше. Мен ине правозащитник, мен тержимет берген, кыйскача, мен ине сиде хат язган Сердар Хаджанипесов боюнча сиздин янкы миграцион куллуңузда шул боскунлук дилия дип язган. Хаджанипесов бывший полицейский, его близкие родственники, а также братья его бывшей жены все еще работают в Министерстве национальной безопасности Туркменистана, бывшее КГБ, МНБ, тесно связано с ФСБ России. Ни одного из его родственников туркменский режим не преследует. Более того, его бывшая супруга занимает высокий пост в отделе образования в области Дашаус в Туркменистане. В Туркменистане Хаджанипесов, используя служебное положение, принимал участие в избиениях граждан вымогательством и коррупции. Являясь агентом МНБ, он участвовал в преследовании родственников оппозиционеров. Үнсөрін, bir xatın başına yazıyor. Yine şu adam politsiyada işledi. Xatın edil ikinci bölümüne yazıyor. Agent MNB. Siz Türkmenistan'da biliyorsunuz. Gongşedarı diyelerine bunu birbirine diyorlar. MHM Gongşedarı diye polisler. Ya polisler bütün ömrünü MHM ile gidişiyor. Ne yapayım? O Niyaz Furnu diye. Şunu birbirine unçtajat ettirecek olup yani MHM polise izarladı ya. Polis MHM'e izarladı ya. Mesela misal getireyim. Marin MHM'si leva var provokasyon diye. Polis eşiğine şurada aktivistleri alıp vurup polis eşiğine kaçkay diye. Onam arda düşüyor. Polisler kovlap yani Marı granitsini geçen yoluna çel polis kovluyor şurada. Polis eşiğine MHM'şleri tutuşuk ol. Yani şöyle bunlar birbirine provokasyon edip iki tane kapma karşı edarı. Konkurent edarı. O ne Ferdar hem polisiyada işlep biliyor hem şu babatta agent MHM olup biliyor. Ben şunu düşünemem o. Ne şu aralamak değil. Murat Üstad'ı ben burada adam koşayım gördü. Bunu şu diktatörlerin hem iş etken de adam şu. Öğüler arkayın olur yani iki tane. Bu işli kuramanı birbirine düşman et yani. Birbirinin kemçiliklerini aydar yani. Çoğullar yanak başlığa. Ol ediliyen de hem yerde bağda Türkmenistan hem etken. Inni yönüştade bir dat var. Gördü. Birinci dene öz ayalı hem kardeşleri KGB prokurorda işler. Inni eğer Serdar'ın kardeşi şey deyip abdineye bellet yap şol için bir agent falan diyecek oldu onu öldüm ki de. Onu öz ayağının yanından kov. Tamam. Eğer pravazasitlik olacak oldu. Her adam özüne cevap veriyor. Mümkün ben kalkım KGB'şlik oldu. Mümkün ben ece polisiyede işleyen oldu. Men yöne men. Men öz hareketimi özüm cevap veriyor. Hazif şun yana kat yapmayı bir umuşlanma. Bir selvilenek. Karalama için et. Hem mekşade belli. Yine Ferdin. Men kıyıskaça Serdar'ı dapros ettim. Özümçe tevavi. Bizim Serdar'ı olacak olsak biz anlatını bilmeli. Men yürüyte yani bağırladım şunu. Yine Serdar 30 Mart'ta 1996 yılda Pastavoy PPS'e işe giriyor. Daşav'da. 96 yılın sentyabrında yani 6 ay bolmaka 5 ayda şu adam 96'dan sentyabrdan 2020 yıla çelli Politsiysk Akademiyada yani Karaköylü okuyor. Gölbaşı Ankara. Gölbaşı'da okuyor. Ondan gelip bu uçuskov olup işliyor. Bütün vaktini uçuskov yani yaşları seyretmek boyunca uçuskov atvetsinli. Pani совершеннолетний. Bunu olsa hem yani nadiratil diye hem agent KGB diye izinle siz görürsünüz ne olup geçiyor yani фальшивый qaralamak tarihi yani Hacıev'in tarihi boyunca. Он участвовал в Туркменистане, Хаджанипесов, используя служебное положение, принимал участие в избиениях граждан, вымогательстве и коррупции. Ого, арадам,
ol nisaverşenle liyetniler bilen işleten sen beýle kılada goşulmana hakyň ýok. Türkmenistanda polisiýanyň içinde bolsa bolmasa da olar bir-biriniň haklaryny bir-birine beren ok. Olar gora bilýär. Şonu bilmeden ne biz sana düşündürýär. Türkmenistan boyunça hiçten maglumatlaryň bolmasa biz sana düşündürýär. Indi näme diýär? Возбуждение граждан вымогательства и коррупции. Являясь агентом НБ, он участвовал в преследовании родственников оппозиционеров. O ne несовершеннолетний çağrılar bilen işleyen adam hem medalını taşlap aktivistlerin kardeşlerini kovlap yürütün. Kime o ruhsat verir o yerde? Neyem naçarına diyeli yok mu? Polis bölümünün başlığı yok mu? Sen neyem işleyen? Sen çağrılar bilen mi olur? Cevap karşılık şonlar deyip neyem o ettirir ödeyen mi? O zaman aktivistlerin doğan anlaşını kim ılgıyaydın? MHM ılgıya. MVD barp yönü tutup veriyor. Şu da atları bilyade yankı Польский миграционный службаны юрите заблуждения сокля. Саднурдик я открыто заявляю, что он и его коллеги оказывали давление на отца правозащитника Бигмедовой Тяджулия. O Bigmedov'un Tyaджул'un kakası nerede? Buloğlan nerede? İksan opera, dürlü opera. Bular несовершеннолетний bilen olam kakası оппозициянın yani MHM bölümleri bilen işleşiyor. Ödem bывший прокурор Туркменистана на пенсии. Ödem o bivşi prokuror. Onu ne? Несовершеннолетний boyunca bir polismen iş edermiş onu. Ya şoňa ruhsat bererlermiş şoň bilen işle deyip. Ya şoň garşy işle deyip. Bu yürüyte yani Polşa bilen okta bu zatlar. Ödem ünsürin Turkmensk fond правозащитный гуруман adını ulanya. Şoň adından urlya. Eger Hacıýewiň adından ýazan bolsa, inanmazlar, ay başga bir ýazdy diýip goýardylar. Ýok. Öz halkara gurumatyny ulanya Turkmenski, yani Türkmeni gorumak edarasyny öz türkmenine garşy ulanya. Ýa-da я открыто заявляю, что он и его коллеги оказывали давление на отца правозащитника Бигмедовой Тяджигуль Сазака, подвергнувшего режиму внутренней депортации. Издевался и оказывал давление на наших родственников, вымогая у них деньги. Также он неоднократно вымогал деньги и у родственников других гражданских активистов. Karadağım. Dine şunun için sizi cevapkarçılığa çekmeli. Dine şu sözler için sizi suuda verip cevapkarçılığa çekmeli. Tevremsin. Karalayanız bir aktivisti. Şu yerde o yürüyüşte yani Amnesty International'ın ссылкasını veriyor. O yerde ben okudum şunu. Harp okudum. В этой статье Serdar Hacınipes vardı. Bir maglumat yok. Yöne şu yerde polisler ine beydiya, MHM beydiya deyip şunu ulanıp yani применительно право deyilerde. Yani şunu mengde şirakda bolmağı mümkünçülüğü var. Yöne şulu adam ine şunu etti deyip şunu ulanıyor. O onun dakladını ulanıyor. Сerdar Hacınipes var. Есть свидетели, которые подтверждают, что он долгое время занимался наркотрафиком. Сerdar Hacınipes наркотрафик etti deyip aydiya. Затем он не поделил врученную сумму от наркотиков с работником МНБ. Sen poliste işlep yapıyorsun. Narkotrafik ediyen olsun. Несовершеннолетнилерle işlep. Misal için. Sen MHM'nin öz narkotrafiki var. Onun polisle MHM'nin arasında konkurensiya olsa sana MHM işletme. Sen ne? Şu vakitte hem MHM'nin narkotrafikine işleyen. O mümkün ne? Bu adam MHM'nin kuruluşunu polisin kuruluşunu içinin arasındaki ýagdaýlary bilen ok. Ol yani Merkezi Bank'ın yol ormanlar vazifesinde işlep Türkmenistan'ı maşinin aynasından gördü. Biz ýaly polis bölümüne oturup MHM'nin yani sizotuna oturup gören adam değil mi? МНБ завело на него уголовное дело, поэтому он в 2008 году сбежал из Туркменистана в Турцию. Работники МНБ стали преследовать его через Интерпол. Dol tökmen. Eğer MNB şunu eden mi olsa, sen şunu yapsan, hani şu решение? Hani dokument? Sen birini karalap dursun, on bağını çalışacak bolyan. Hani şu dokument? Yok. Turkiye o takjı Türkiye bilen Türkmenistan devletinin arasında saglaşýany var. Şunýanak prestüpleniýe edilen bolsa bir-birine bermeli. Hawa. O Türkiye gaçmaly, onýanak cinayeti var.
И я. В Турции он также стал вымогать деньги у туркменских мигрантов, когда они пригрозили ему, что пожалуйста в полицию. Тогда он сбежал в Польшу. Чтобы избежать наказания, он преподносит себя активистом, на самом деле создает сеть агентов для работы в пользу Туркменистана и России. Men tercüme ettireyim. Türkiye'den bu yankı MNB gözleyen son, narkotrafik eden son, Polşa gitti, şu yerde teyze agentler tapıp narkotrafik yürütme usulü. Bu Hacıyev bütün dünyanı güldürmeyen dedi. Ben bilemem, benim gülyen Evet. de baştan. Yok, seyredin. Men Türkiye baramda Serdar Hacı Nipesov bilen yanına kıyankı Enecan bilen oturup gürleştim. Bular gürgürler kvartiradan kvartira göçüp yaşarlar. Polis iyiden kovlap yoşurlar akıtacak bol. Bulori 1 Avgust protesta men baramda men gözümle gördüm tutup alıp gittiler. Enecan men yanımda durdu. Enecan yani polis bölümünün başlığı bilen biz gidişip duqaq polis bölümünün başlığı söz verdi men şunu koyverýän. Ine hazır gidin şu yerden men hemmesini koyverýän dip söz verdi. Enecan neydi? Muratkiç men gidip özüm şu yerden size jaňa dernip ýanky men gitjek dip dıladı. Bolýa gitdim bize jaňa oňa biz gırat çekiler dip. Yok gırat çekilin biz koyverýär dip söz verdi. Bir gırat çekildik Enecan'dan haber yok. Akası Enecan'a maltdylar. Haýsy narkotik? Näme narkotik? Narkotik yatan satyan bolsa Serdar menden pul dilermidi men baramda. Gürgürlerin çöreği meni pulu yok. Men şoň restorana töledim. Yaşamany pulu yok. Men näle yaşaýyn? Maňa aýdýady. Biz kömek etdik şulara. Näme gurrun ne diýen sen? Ýeriniňden. В своем видео на 5-й минуте он говорит, что он бывший полицейский и не должен... bir video orkady ya. Yankı men gördüm şu videonu. Dirilişim kanalında. Dirilişim kanalında. Bu adam Serdar Hacı Nipesov Türkmenistan'ın cemiyetini çeynep berýär. Diriliş soru berýär. Şu polis bölümünde işleyen adamlar olur halk bolýar. Şu arada gurrun etber diýär, bulamaýdy. Howo Türkmen halky nämeden var? Halkından, polisden, MHM'den, ministerlerden, beyliklerden ibaret diye ve düşündürüyor. Ve polisin borcu näme? Polisin borcu prikazları yerine getirmek. Prikazlar kanun esasında olmalı. Konstitutsiyada kasam aýtdy, şu kasamı doğru getirmeli. Zatip aýtsa bu bolsa näme diye? Bu näl garalýar? Ünsörüm. Турция так. В своем видео с 5 минут он говорит, что он бывший полицейский и не должен принимать аргументы гражданских активистов оппозиции. В своих видео он утверждает, что до сих пор убежден, что должен выполнять приказ своих начальников, даже если это жестокость по отношению к людям, то есть издеваться над своими гражданами, пытать, насиловать, убивать. Что diyor aydan olma? Olaydı. Hovo, военный forma giyen adamlar, yani pograniçnik, военный, polisler prikazı boyun yetirmeli. Yani prikazlar konstitusiyanın esasına bolmaly bayda. Eğer gurbanın adamını öldürdüyse şonu yerine yetirmeliler dip düşündürüyor. Aytıp ters aýdýar, düşündürüyor. Bu olsa üstüne yankı poklama etjek bolup şunu aýdýar. Özem Türkmen diline bolansoň bular düşündürmeler yankı dip düşünmeler dip şonu sılkasyny berýär. YouTube sılkasyny berýär. Ine. Şu YouTube sılkasy şu videonun aşağında var. Görürsüňiz, özüňiz baka berersiňiz. Ine şu ýerde ýazýar. Именно такие полицейские убили в тюрьме мою сестру Олсапар Мурадову. Комитет ООН признал Туркменистан ответственным за ее смерть. Ine şuraya polisler menin doğunumu öldürdü deyip aýdýar. Ol bilen ogam, şoň doğunumu polisler öldüren o. Ol MHM izolyatoruna boldy. Polis izolyatoruna bolsa da MHM gelip şunu dopros edýär. Polisin hakkı yok. Hemme polis zaключённары MHM derine edýär. Bizim şoň atlaryny bilýär. Doğuşlaryny bilýär. Haýta del edýänini bilýär. Biz görüşüp gördük olara karşı. Pravozащитник bol, doğunun ölüm bolsa şu atlar bilmesen, gatygen görämeli. Ine bu näme şul erwet MHM polisiýesk adamları öldürýänim, Serdaram şol ýaly adam diýär. Eger Serdar ol ýaly adam bolsa. Serdar sizden köp protestlara gatnaşdy. Serdar sizden köp tutsak edip saklanýarly, riskli bolup Türkmenistany iwerlerdi. Siz özüňiz meňden olary adatda çıkarmak için hareket ettiňiz. Näme şurada durmadyňyz? Näme şurada gitmeli şu Türkmenistany? Narkotik satýar, MNB agenti diýip aýtmadyňyz näme? Näme
Gel Serdar öz pikirini aydan vakti unичтожу вас всех deyip siz Serdar'dan başladınız aktivistler karşı görüşü. O Zoom'da, Zoom. Onun Çektim Polşa'da, hem için Polşa'da başladı. Ağırda gelip bakabiliyor ama. Niye diye? Arada gezip bakak, hani böyle uverin işte bizi yığınarlar, akiderler, Polşa çıkarız, dinlemeleri yok da Allah Teala tarafından çıktık ama. Посадили на длительный срок моего брата Сапардурды Хаджиева. Комитет он признал неправомерным его задержание и арест. Hurmatlı Hacıyev. Şul birinci video. Eğer de siz durmasanız, biz sizin durmuşunuzu, yani siyah durmuşunuzu ve sizin doğununuzu neymiş batırlı. Hem de dağıtları çeynep verir halka. Bize hem de malumattır Türkmenistan'ın geldi. Sizin doğunlarınlaşınız yazdı. Biz o dağıtları, biz sizin hudu çaksınıza dağıtına düşecek. Biz sizinle işimizden yok. Именно такие полицейские виновны в исчезновении в тюрьмах нескольких сотен граждан Туркменистана. Şu Serdar yağlılar, şu Serdar şunu karıştırıyor. Hatta Serdar şundan köp aktivistler etti, şundan köp halkını korudu. Öz risk aldı, çıkıp da dedi, oturup pres riziyadan o. Bu hakiki fizik hareketler etti. Varşava gelivem. Muaydı şiyal narkotik satman, giyece onun şöyle radyoda çıkış ediyor. Men ine barkka ettim, 4 günlük 5 günlük barkka ettim. Şu vavatda menle çıkış edip protest ediyor o. Şu olan protest ediyen oğlan şol. Bağ protestler katışıp giren belli bir adam şol. Ne yapıp siz protest eden yok. Bulgarya'da azatlık devlette oturup ne yapıp siz şöyle adinoşnu protest eden yok. Men size berdim ya şuraya list alyanız. Yazyanız siyasi tutuklulara azatlık deyip şuraya bir mın yankı durup oturup bir mın eğer ayal olup pravazashitnik olup oturup şunu öz kanalınıza koyamız. Elementarlı. Eden yok. Siz halkı için görüşen yok. Siz halkı bankta yani ulunyanız. Ne dinle? Bunu diyen de adına. На Нюрнбергском процессе немецкие генералы, ответственные за истребление мирных граждан, в том числе в Польше, тоже прикрывались приказами Гитлера. Хаджанепесов пытается избежать наказания через статус беженца. Именно поэтому Норвегия не дает убежища бывшим работникам силовых структур. Совсем недавно Польша депортировала бывшего сотрудника ФСБ РФ Эмрана Нурузбекова, считая, что с Хаджанепесов заслуживает того же. Munimle Haджанепесов Serdar'ı dine narkotrafik değil, dine adamları aktivistleri öldüren aktivist Türkmenistan'ın hakkı değil. Faşistik Germanya, yani bu örgülü o vaktları yaşamadı faşistik Germanya vakti. O vakti şol adamlar bilen Amerika'da oturup şolunu buluyor. Kimi öldürecek oluyorsunuz Hacıyev? Ne izninle? Вместо Сердаром Хаджанепесовым в 2022 году польскую шенгенскую визу на конференцию ДИЧ ОБСЕ Варшава получила Энеджан Салыхова, Энеджан, активист, которая также не участвовала в конференции и сразу поехала в Швецию просить убежище. Он убежище alma cinayet işler. Энеджан, Serdar Haджанепесов убежище almalı birinci adamlar. Rejime karşı görüşüp görüp risk taka adamlar. Konferansa neyem için bartın haçanla üstünde hop yaptı urka. Onu köçüde tuttu, deport etmeliler. Birinci bilen öz yağdayını oluşturmalı. Statusunu almalı. Doğru ediptirler, gidiptirler. Konferansan vizasını alıp, Fransan vizasını alıp bilse altın. Özünü korumalı şuna. Ya gerek yerine sizden beter risk ettiler. Siz olsa doğunun ölümünü ulanıp, özünüzü apozisiya edip, doğunun ölümünü ulanıp, başka adama töhmet atyanlar. Utanç değil mi şu? Изменным. Хаджанепесов также хотел поехать в Швецию, но власти Польши не пропустили его, так как на его месте имеется запрос Интерпола. Хаджанепесов Сердар вместе с Энеджан Салыховой неоднократно пытались использовать нашу организацию для выезда в Европу. Şolara kömek etmeli keninde. İki adamı halat ederdim. Şol adamlar öldüğünü kömek ettiler. Siz yani pravazashitnik diyen korrupsiyonerler
halkı manipülasya edip, grant aldırıp, opozisiya görüştürüp diyorlar. Halka kömek etme. Durmalı keninde gidip özünüz elinizden alıp, Türkiye'den Varşava eltip, migrasiya eltmeli kendinizde. Siz olary narkotika buladınız, teröristliğe vurguladınız, Afganistan'ın narkotrafiğine, hemen ben trafiğine, polis aktivistler öldüren adamlara buladınız, faşistik Germanya adına. Çağı var mı şu atların? Sizin fantaziyanın çağı var mı? Yok, bularda çek diyen zat yok. Durma. İyi dinle. В августе 2021 года она написала нам письмо, приложение скриншот почты. У нас говорит, где требует помочь приехать в одну из стран Европы. Но ТХФ не занимается туристической деятельностью. Bunlar ne medya? Bunlar adamlara kömek ediyor. Bu turistik yankı deyitlist krediye. Siz adamlara kömek etmeli. Yine biz Günayyan, Hedramayyan, Avrupa'daki Türkmenler bağ olsa, bizden kömek gerek olsa yüzlenin. Biz kömek ediyor. Bozkunu almağına, ne emir etmeyen. Her bir Türkmen şun, ya öz ya doğrularına genosidin aşağıda. Türkmenistan'la Türkmen halkına kömek etmeli yalı halk dünyada. Değil mi? Demokrat Koreya ve Afrika yurtları. Başka halk yok. Kazakları da oraya kömek gerek. Özbekleri de gerek. Türkmenler gerek işler. O zaman yine bir daha da düşünelim. Açanla bir Türkmen ubeşi dilenler Türkmenistan'ın diktatör hükümetinin diktatörlüğünü suud ediyor. Yuridik suud ediyor. Düşünen okşama. Öden bir de aklı öğreten adam. Правозащита hükümler. Изненлям, уважаемые господа, прошу серьезно отнестись к моему письму. Хаджанипесов Сердар и еще двое туркмен, просители убежища, в Польше выступают в интернете с экстремистскими речами, особенно Хаджанипесов Сердар, собирающий туркменский полк и призывающий к кровавому походу на Туркменистан. И не был неамед, я? Bunu ekstremistler, terörist deyip bulacak böyle. Avrupa'da şu yankı kravavı polk, yankı kanlı polk yığınap Türkmenistan'a gidecek adam deyip şunu bereymen o teröristlere bereymen deyip şunu yankı men deyişmeyelim. Polis teröristini buladı. MHM agendini buladı. Polis narkotrafik satyan adamı buladı. Yankı MHM narkotrafik satyan adamı buladı. Türkiye'de narkotrafik kuran adamı buladı. Afganistan'da narkotik alıp Polşa eltken adamı buladı. Faşistik Germanya'daki adamları buladı. İnni ondan daşarı terörist yani Hamas yani organizasyon buladı. Sen kim? Hacıyım. Kim sen? Türkmen emeden. Şuraya öz Türkmen. Litsemer. İnni izinle. Bunu mu hiç? Им никак не грозит преследование в Туркменистане. Об этом признался его друг Аннаев Нурмухаммед. В настоящее время в застенках Турции нет ни одного нашего активиста. Таким же образом никто не был депортирован в Туркменистан. Türkmenistan'da biz 3 yıldan beri çıkış etken oturuyoruz. Mansur Mengelov, Murat Düşemov, Hallikov, Gorkhanov, Murat Övezov ve beylikler. Allah verdi yani peygamber değil. Siz yazıp gördünüz o datları. Bir yerde yani kesin nokta bir dat yani migrasyon kulluğuna da başka dat yani. Siz kime işleyin? Ona men nimetten şu yerde bul yani Türkmen News'un statyasını okuyor. Öyle yani kara sözlerin Türkmen News satya. Ünsörün şu yerde okuyor. Mesela görkeden şu Türkmen News'un yürüyüşle saytımla alınan nimesini sılkasını görkeden sana. Size bir minut durun. Edil hadir. Yine bir minut görkeden. Yine şunu sılat ediyor şu adam. Туркменская просит политическое убежище Швеции. Yine Nurmuhammed Anayev убежище dilya deyip şunu yazıyor. Yine şu adam Nurmuhammed Anayev hiç yerde problema yok deyip ayyan adam ödü ubежище dilya. Bu bir söylemi beylik sözlüğünü tutan o. Başka bir sılkı verip yankı
migrasyonlu gulu buluşturacak böyle. Migrasyonlu gulu gülüyem üstünden. Barın ine suda ver yanım ne etseniz edim deyip aydıyam. Yine hatı devam edelim hormatly vatandaşlar. Indi bu ne медиа? Также он вводит в заблуждение посольство США в Польше, прося у них поддержки. В Турции им ничего не грозит, поскольку миллионы туркменских мигрантов в Турции живут десятилетиями. Кроме этого, многие туркменские активисты в настоящее время успешно подают заявление на получение статуса беженцев в различных городах Турции. За более подробной информацией можете обратиться непосредственно в Туркменский фонд, который оказывает действенную поддержку туркменским мигрантам в Турции. Yine yalan söylüyor. Türkiye'de hiç sat yok. Amerikan pasaportuna barıp Serdar yine bostonluk diliye, neme diliye deyip aydiya. Yine Serdar'a soru veriyor. Allah üstünde var Serdar. Amerikan pasaportuna bak gördün mü sen? Ömrümde var göremek ben o Türkmenistan'ı teorinden geçemek. Barmak verdim. Yanından geçemek. Yine aşağı anlanamayadı ya. Yine Türkmen protest. Жмейл Аннадур Хаджи 57 jmail.com. Yine с уважением Annadur Hacıyev. Yine mesela yeni bir kısa materyal okuyun, ondan bir gepleşe geçer. Yine şu yerde yazılıyor 25 tane Türkmen aktivistleri грозит принудительное возвращение на родину. Турецкие власти рассматривают деятельность активистов как проблему национальной безопасности. Yani Türk hükümeti şu aktivistler bizim milli bizapasın, bizim milli hukukçuluğumuza ziyan veriyor deyip şuları deportasiya etmelip 25 aktivistin problematını görközüyor. Bunu yankı Kronika Türkmenistan yazıyor. Öyle yollaşı. Opozisiya karşı görüşen yollaşının biri yazıyor. Ne şu yerde meni adnam yazıyorlar. Yine şu yerde spisik görközüyor. Yine şu spisikte ünitlerin 25. Hacı Nipesov Serdar yazılıyor. Hatta şunu Türkmen Siyasi Fonu'nun öz saytına koydu. Şu Türkmen Siyasi Fonu'nun koyun saytını biz bağıracak olsak eyyem seyredin. Yine данная страница не существует тип yani. Yine страница tam şu. Yine seyredin. Şunu biz yine başka yani kurumlarım yazdı. Bu başka kurumlarım yazdı. Заявление в защиту преследуемых туркменских активистов в Турции. Şu yerde şunu adamları 20 yaş adamları alkıtacak kolya deyip yine yazıyorlar. Ünsüyorum. Şu yerde de Annadur Hacıyev Türkmen Siyasi Fonu deyip birinci yazıyor. Kol çekiyor. Yine şu yerde bir topar yani 33 tane kuruma halkarı kurumları yazıyor. Yine şu Türkmen aktivistler alkıtacak kolya kömür etmeli deyip bu tarafta yazıyor. Bu tarafta da hiç şeyli problemi yok diye bulundum. Öylem spisikte Serdar'ın adı var. Ünferin ne şu yerde pardon. Hazır men size görkezeyim. Onu çelli Muhammed Ağa, onu çelli siz söz veriyen siz berdi mi? Alo berdi. Aydı ver. Men görkezeyim materyalim boyunca aydın men hazır başka orman. Böyle ben şu da bir daha da edecek. Şu neme boyunca da şu oğlumdan Avrupa gelmeye daha takım. Biz şu neme ABS'ye baramızda şu tane Human Rights Rights'ın başlığı bir söz ayttı. Biz hiçbir aktivisti diktatörlüğün önüne yeke koymaz dedi. Bizim hem maksadımız şundan var, hareketimizin maksadı. Halk görün, eğer siz öz hak hukukunuz kanun yolu bilen talep etseniz, dünya cemiyetçiliği sizin izinizde duruyandır. Eğer diktatörler sizlere azar verecek olsa, öfen devletle sizi kabul etmeye tayindir diyor. Şol için hem Avrupa gelen oğulları, men hemmesine de ayttım. Gelin, şöyle eğer azar verilen olsa, anırda canınızı hoop salayan olsa, şoları Avrupa'ya getirmeli, Amerika, Kanada getirmeli. Berde neçe şun yanak adam köp olsa, Türkmen halkını biz kovu, kollattılar. Türkmenistan'ın yağdayını bunlara kovu getirip bilir. O zaman ola gelip verdi. Her bir Türkmen gelip Avrupa'da, Amerika, Kanada'da okap, bilim alıp, ştada öğrenteli, bilteli, öz yurdunu ken befitli olup bilir.
Şol için her bir adam eger özün Türkmen diýen bolsa, Türkmenistanly diýen bolsa, adam diýip hatap etýän bolsa, Türkmenistanyň Ýewropa gelmegini eýýäm şert etmeli, şolary gollamaly. Bu haramzadalar şoňa garşy gitdi. Oňan ikinji bir moment aýtjaklarym. Hiç bir döwleti ýykylmaýa, eger şu ýurdyň içindäki, döwletiň içindäki işleýän howpsuzlyk ullugy, polisiýasy, genbesi, armiýasynyň içindäki adamlar halka goşulşmady. Oňam bir adam şu taýda işläp diýem, şu ýanyk şu gam edip oňa abneniýe bildirip bir wagtça işläpdir şeýle bolamasyn diýip aýtmagynyň özü aňyrdakilere mesaj berýär. Eger birden işlän bolsaňyz, birden bäri gelasaňyz, bir şeýtir siz biýabra etdiler, size dokument berdirmer diýip olara mesaj berýär bu haramda. Bir aýtýar, tapawut ýok watandaşla diýär. Şu hökümet hemme kişinin cinaýaty bulaşdyrdy. Hökümetin içindäki işleýän adamly birmen kanuny bolmadym diýse Türkmenistanda yalan söýleýär. Ýok şoňa. Ýöne ýurdyň bäfidi üçin, ýurdy düzeltmek üçin, bir ýurdy talap oturan maşgadadan diýmek üçin biz sizin günäňizi geçip bilerdi. Şoň üçin şoňa garşy çykan, halky gollan, şu hökümet şu başgalarny indi ýurdumy talatmaýlyň diýär. Biz gaýtam şeýle prizip etýär. Bu bolsa tersine mesaj berýär. Şoň üçin men ştadan ýene bütün Türkmenistanyň içinde döwletde işleýän adamlara aýtjak. Tapawut ýokdur nirde işleýär. Şunkun halka goşulşy. Berdi Muhammede balyňyz baglama. Siz o bilen işlediňiz diýip biz sizin işin garşyňyzda jinaýat işini galdyrmar. Eger halkyň garşyna jinaýat etmedik bolsa, halk kereke edende şoň garşyna jinaýat etmedik bolsaňyz, biz sizin günäňizi geçip bilerdi. Doğru Murat. Ine men izni görkerin bir minut hormatly watandaşlar serdim. Şu ýerde biz ýygnap aldyk. Ine materiallar var. Şu ýerde Kirsfon özü ýa-da öz saytynda. Şu ýaly ine spesifik var, şu ýaly adamlar var. Ine şu sayda bassaň danna straniца не существует. Şuna aýtdyrlar. Şoň birden bazan aýsa, ýa-ni Serdar Hojanipes şunu sylat etse, ine şunu aýyrtdyr. Ýöne devlete güýçli işleriniz üçin bizde o maglumatlar var. Unutmayın. Ine Kirsfon'un saytı şundan aldım. Ine 25-nji Hojanipes Serdar Hojanipes diýip. Ýa-ni Kronika Türkmenistanyň ýadan zatlaryny ýa beýleki gurumlaryň ýadan zatlaryny bulam alyp öz saytyna goýdy. Şu ýerde Serdar Hojanipesov nasional bezopaslyk hukukları diye, yani milli hukukçuluk, Türkiye milli hukukçuluğuna hukukları diýip şul aktivisti hökman Türkiye deport etmeli ve şunu hukuk salýa diýip 25 tane adamın içine salýa. Ýöne şu wagtda ine Polşa migrasiýasyna ýa-da hiç şeýle problema ýok amyny. Muny Türkmenistana iýerseň, Türkmenistanda da problema ýok diýär. Ine ikinji dokumentda serdeli olam şu reali ine hatta video goýdular şular. Ýa-ni ine şu ýerde YouTube'dan aldyk şunu. YouTube'da görkezdiler. Ine şu ýerde de var. Ine Hojanipes aşakda bardyr. Soň Haýtbaýew bilen meni goşupdylar spesifik. Doğrudan men bar ekenim, men baranda meni stop etdiler. Türkmenistana ýerjek boldular, ondan Fransaýa ýerjek boldular, onu durdular. 3 gün ýap şöýle ýa gidişdim şolar. Ine şu ýalatlar şul maglumatlary öz ýa-ni fonddan, öz sayt sahypatyndan aýrypdylar. Biz bu zatlar näme şeýle size görkezýär, hormatly watandaşlar. Biz şular bilen işimiz ýok. Dogry maýdan. Biz Türkmen halkyna şu bir kömek etse, seherce kömek etse biz gollar. Şu Hacıyev bolsun, Täjew bolsun, onun ýa atasy bolsun, enesi bolsun tapaw ýok. Ýöne haçanla şu adamlar 30 ýyllap siyasi meydançada monopoliýa edip grantlar çöpläp, öldürne diň opozisiýa galyny opozisiýa däl diýeni bilen biz alaşyndyk. Şoň üçin Kirsfon, Kronika Türkmenistan, Türkmen News siz işlem, gowy diýen işleriniz ýöne halka garşy we demokratik opozisiýa garşy görüşmek.
işleşseniz biz tayar. Eger de şuryaly maşençilik, kezapçylyk edip başlasanız, daşar ýurtda da Türkmenistanda kıyaly, biz size karşı görüşürüz. Biz bütün dünyada şu onun Human Rights Watch'un öňünde protest etmelen bolsa, suutnamaly size jogap berer. Ine şu çıkışımız size karşı jogap soňky çıkış diýip biz pikir edýär. Indi size karşı çıkış etjekkä ýöne siz dowam etseňiz, bize maglumatlar köp. Şoň üçin nomenklaturny opozisiýa bolýaňyzmy, görüşýäňizmi? Görüşüň öz jaýyňyzda, öz ýa liniýaňyzda. Sizin bilen işimiz ýok. Biz demokratik opozisiýa. Biz görüşýär, bizim bildigimize göre, biz ýalňyşýan bolsak, gelin zulma çalyň, düşündürün, biz öwrenip biz gideli. Eger bize ýol açak bolsaňyz, gelin düşündürün, edin, bizden güýç hereket edýäňizmi? Ýygyňyzdan gideli. Ýöne biz meseleni çözeli. Bizim meselemiz bizimken Türkmenistan. Hacıyev bilen men hemme adaýdam o. Menne gentlemanski ýa statusum var. Ýöne çenden ýene gönü görüşmän, ol aktivista grant berip, onu ýa buluşdyk, bunu buluşdyk görüşdiňiz, men hemme ady düşündirsem halk ýüzüňize tükürür halka. Men size üne söz berýän şonu. Hiç kime şoraýaly edem okdum. Ine size aýdýan. Şuraya biz size karşı görüşendik. Yine buraya geldi. Biz siz ýaly adam değil. Halktan dören, urulup, kösönüp, batılıp, yani kıyınçılık görüp dören adamlarımız. Sözümüze iyi. Dakansa gidiyaz. Adalatlığı yapışıp deyişimizi bile saklap duran adamlar. Adalatsızlık Muhammed Ağa etse de men çıkış edip aýýan. Men ýalňyş etsem Muhammed Ağa çıkış edip aýýandyr maňa. Şuraya bir adamlar. Ýöne Muhammed Ağa şuňky güne çeldi. Hemme eden işi halkyň önüne diktatura karşı eden işlerini men size aýdaýyn. Ulu Türkmen ýokdur. Şuň eden işlerini. Şoň üçin Muhammed Agany ýalňyşda da biz näerde bolsam bir ädimde biz şunu her wagt bollar. Protestlaryndan hemme wagtdan. Şu ýaly diňe Muhammed Ağa da şu bir görüşýän bolsa biz nime der? Inni aktivistlara ýülenýän, ýa-ni umytdan düşen aktivistler, umytdan düşmän olanlar. Biz size karşı da. Biz sizin bilen başladykmy? Biz sizin bilen dakansa gidýär. Biz şolary ýykýas. Finişim görünüp dur. Nämçip Rossiya siyasi turbulensiýasyna girdi. Putin öldüm ölmedim innoň tapagy ýok. Şöyle buluşuk başladı. Diýmek, ünsveren bolsaňyz Türkmen alawaýyny Serdar Berdimuhammedow bilen Gurbanly Berdimuhammedow Erdogana berdiler. Ol diýdigi öz boyuna ýypasyp Erdoganyň eline berdiler. Biz sen gulum diýip. Erdogan gelip Türkmenistana Berdimuhammedowlar gormaz. Halka karşı atmaz halky. Putinin edişýäli. Şoň üçin diktatura ýeközde galdy. Biz finişe çykdyk. Şoň üçin bileleşeriň, görüşeliň, utolyň, Türkmenistana baralyň, wagtdan hökümet birleşip döredeliň, saýlawlar elan edeliň. Kim ustaşolsun? Halk göz var, halk saýlara. Ýöne hiç kime falsifikasiýany berdirmäli. Bütün dünýä adamlaryny çağırırlar, dursun şolar, ýa-ni saýlaw uçaşdyklaryna. Bir zat şu ýerde ýalňyşlyk diýse, şu ýerde täzin başlar. Ýani şu ýaly edeli. Bir gedek awry alaly halk bolup, dünýäde döwlet bolup awry alaly bir gedek. Entek bütün Türkmenistan taryhyna saýlaw geçen. Görkezeli. Utun, ine Hacıyev utun sözi. Şuňdan başlap, dogry işlen adalatly bolup, halk gorap utun ýertir. Biz sizi gollaly. Tapagy ýok. Şuraya ýa-da ine men açyk söz. Muhammed Ağa, söz size. Bolya sağ ol Murat. Ören gowy çıkış ettin. Gowy peredasy boldy. Men pikir etýän şu zatly gerek tebäbi şu zatly bir ýurtda demokratiýany ornaşdyrýar. Adamdan edenetdiligini tapawut ýok. Her kime ruhsat berdim, öz peýdasyna bir daha etjek bolýar. Biz hiç kime ruhsat beremdik. Tapawut ýok. Ýurt bizinki. Ýurt hemme halkyň. Şu polisiýadan ma ýa Serdaryň diýişýäni, tenbeten ma hemme şu. Şu ýurtda biz ulalaşyp şu ýurdy
bilerikde ıkbalımız çözmeli. A menem kow bahayelerim için ören minnettar. Menem öz rolum bilyen. Men öyde yatı bilemem. Tebe men 40 yıllar siyasetin içinde. Başla inni bir men durmuşum şeyle. Öz Ece kakamdan ayrı düştüm. Eğer şu vatanımı etmesem men binamız oldu. Men bunun kovuy, yaşayışım kovuy. Yöne bilyen de adımı. Ehati de yetireyim. Şol için hiç kim bilen düşmançılığım. Bir günüme degde de halkın berfid için geçyenem. Şol için hemme kişilerine boğuşa. Kim şu halka şu yurdine birden etcek olsa men şo bilen bile, şonun kollaya. Emme adam gelecekte halk çözecek. Yani biz şu görüşümüz eğer azat taylov bilen kurtarmasa onda şu hareketlerimizin hemme bir manası yok. Şol için yurdun içinde açık taylovlu olayanca, açık metbuat azatlığı olayanca, açık azat sudyalı olayanca, halkımızın özü ayağa kalıp öz yurdunu iyi bolyanca bir şey hareket devam ettiriyor. Şol için hem halkı çağırıyor, koşulsun aktifdi. Şol için gelin vatandaşlar hiç daha bir yermeden kıynam görmeyelim. Şu işte bizim yeneceğimizden, şu günün doğuşu yani belli adamların tarih şeyle, peygamberlerin söz veren dadı şeyle. Şol için adalet hemişe bolya, halk hemişe yenge, tebebi adaletin yenmeli yani yurdun içindeki bar problemini çözmekten ibaret. Adamda duracak olsa problemi de çözülmüyor. Şol için biz doğru yola düştük. Yurdumuzda da hükmen iyiye çıkıyor. Bir diktatörlüğün hadir kuaktı dünyada hiç yerde diriliyor. Şol için gelin aktif olayım, ağlı verici öz yurdumuzda iyiye çıkıyor. Sağ olun Muhammed ağam. Birinizden men size yeni olarak minnettarlık bildiren, bar ediyen işleriniz için. Biz sizin bilen köp görüşükler, gepleşikler geçiriyoruz. Men sizin bir topar pikirleriniz bilen alaşamakdırım. Size gün ayyan yöne bizim prinsiplerni uğrumuz den, maksadımız den, bizim mümkün taktikamız den der. Mümkün bizim bir bolmalı zatlar. Sebebi hemme adam bir adam ýaly pikir etmeli. Hemme adamın düşünjesi başga, ýöne maksatları bir bolmaly. Ýani biz hacı görkezdik. Şul ine yazan hatyny hajany pes garşy yazan hatyny görkezdik. Mümkin maňa da garşy yazanlar, DBT garşy mümkin, diýerilişe garşy yazanlar, mümkin beýlek aktivistler biz bilemdik. Ýöne on diýişýärli применительное право, ýani ine faşist Germaniýa şeýitdi, ine polisler beytdi, ine şul serdar hajany pesam şeýli adam, şunam şeýitmeli diýip biz aýdamyz okşan. Ýöne biz pikir edýäs. Hacıýyň namasy bardyr diýip öz ýanky namasyny, öz wyjdany ýitiren däldir, dol diýip täjrübesine biz ýüzlenýär. Goýun şol atdan. Size garşy ömrümizde bir hat ýazyp göremdik. Size garşy çykyş edip göremdik. Size garşy gep gurrun edilli sebäbi siz bize atak etdiňiz. Onam Zoom'da aktivistler jogap bermeli boldy. Siz bize torgu berdiler. Bolmasa adamyz diňe gowluk bilen tutýardyk. Ýadyňyzda bolsa. Bizim olaýal gylygymyz ýok. Biz mer taýagy ýýýäs, ýumrugy ýýýäs, ýene galýas, ýene gidişýäs. Ya bizi öldürmeli, ya bizi yok etmeli, ya bizden yenilmeli. Başka laç yok. Bütün ömrümüz şeyle kazanıp geliyor. İşte de yapıyor. Giyece onu işler. Giyece onu işleyen, maşalan ağzından pullar alıp finansiyo dediği opozisyanı. Biz federal grant alamız yok. Merttir. Halktan soruyor. Halk kömek etbiliyor mi? Ediyor. Etbilmese halk günahkarlarımız yok. Mümkünçülüğü yok. Demek halk häzir isleýän ok, demek ının ok, demek ýene bir zat bar. Biz düşmýär o zatlar. Wagt gerek o. Şoň üçin siýasy meýdança sizinkiden, bizinkiden halkynky. Erti täze gurma çyksa, bizden güýçli. Biz şoňdan hökman işler. Gow gidýän bolsa izinden ýörer. Şol ýaly konkurensiýa, şol ýaly добросовестный konkurensiýa we добросовестный ýanky adamçylykly, bir-birine hormat goýulan konkurensiýa bolmaly.
Men Tukbatulunun şu sözleri eşitýändir diýip pikir edýän. Şoň üçin siziň edýän işleriňizde halk üçin sag bolun. Ýöne Hajiýewiň şu edýän işlerini biz gollandyk. Tukbatulunun käbir gizlin edýän işlerini biz gollandyk. Grant alıp, adamlara grant verip, demokratik opozisiýa garşy görüşdirmek diýmek, pikir etmeýän hiç kim bilen ok. Hemme zady bilýär. İstinlik adamyň maglumatyny Türkmenistana atyp bilýär. Biz halk bilen işleýär. Öýleri berýär. Hajiýew barada maglumatlaryň sany hasaby ýok. Biz diňe degişli siýasatda zatlar etmişdik. Biz iýini aýtjam däl. Sebäbi biziň ýani birini garalamak, aklamak bilen işimiz ýok. Biziň öňümizde Gurbanyl Berdimuhammedow. Onun eden cezasy, cinayeti, biziň eden kiçik cinayet ceza ýalňyşlarymyzdan 100 miňlerçe uly. Şoň üçin biz uly zady tutýar. Size de haýyş edýär şonu. Egerde biz ýalňyş edýän bolsak, suwutlar bar, cinayet iş kaldyryň, bize garşy görüşün. Egerde siz gaýtyp ýene edýän, şonu etjek bolsaňyz, biz size garşy görüşün. Ine men açyk aýdýan. Hemme aktivistler bilen biz ýygnak geçirip, biz köp çydadyk. Inni çenden geçdi. Inni puhta bolun özüňde. Her kim jogap bermeli, aýdan zatlaryny edýän işler. Serdar aýtjak goýşaklar adyň bolsa, Sağ olun. Hemme zady meniň ýerime aýtdyňyz. Şu ýöne de ýelenjek zadym. Şu 3,5 ýyldan bäri görüp otyryz. Türkmenistanyň halky agyzy birligini gorak geli, näçe köp atçylarym, adatçylarym türkmenler agyzy birdir. Ýeňiş ýakyndyr. Giň olalyň, ýeňil olalyň. Garas taýýar olalyň emmelerden edip bola dünýä ýetkeýe, ýurdam ýetkeýe we ya boşun nичего не хочу говорить. Her kim öz atan okubilen her kim eline näme kire hapa uran bolsa şo hapasy kire eline galýandyr, şonu ýatdan çykarmasynlar bunu. bolýar. Dili bilen aýdany diline galar. Bolýar. Hormatly vatandaşlar, ine şunun bilen biz ýürütürleşdirilen Türkmenski hes fond bardak efirimiz gutorýar. Soruňyz bolsa ýa biziň maslahatyňyz bolsa ýa bize aýtjaklaryňyz bolsa şu videoň aşagyna kommentar ýazyp biler. Söwünç ýazmaň galan zatdyr, biz aýyrmak dursun. Söwüp ýazmaň. Sen söwüp ýazsaňyz şu kanal ýapylýar. Biz ýa-ni hakymyz ýok şonu goýmagy. Elementarny filtre edýär, başga da aýrymyz ýok. Muhammed ağa köp taňar ýarkasyň şu ýaly DBT platformasyna, demokratik platformasyna gelip çykyş edip biz golýanyňyz. Biz siziň edýän işiňiziň möçberini we ýa-ni hilini bilýär we hümmedini bilýändir. Halkym bilýär. Halk kör däl, inanın. Şuň goşulmayan bolsa kör däl. Halk ýaly akylly, halklar ýiti adamlar ýokdur dünýäde. Şoň üçin biz prizman ýa-ni lupan aşagyny hemmeni ikilik ýatamany hakymyz ýok. Serdar sağ bol köp. Hormatly vatandaşlar, aktiv bolun. Näliklerinizi bildirin. Kanunlaryň bolsa öz haklaryňyzy goran. Şuň kunna diňe bir ýol bar Türkmenistanda ötmek, adalatly ornuşturmak üçin öz haklaryny gormaly. Öz konstitusiýon haklaryny gormaly. Konstitusiýaň garantam Serdar Berdimuhammedow bize kömek etmiş sorada. Hakykatdan ham ýöne gynansam entek kakatyny diýen edip bul bize garşy görüşýär. Näme inlik gepleşikler çeldi, hoş sag bolun. Allah'a emanetsiniz. Türkmenler agyzydyr, Türkmenler dana milletler ýatdan çykarmaň. Bir iki sanagam näme diýe sürde aksaksız sürüp bolmaz diýe bir iki sanagam bar aramyzda. Ona maňaşdyrmaly boljak da duýa çagyň aýtýar. Biz hemme zatlar ýadymyzdan çykarmaly we ýene birleşip işlemäne taýýardyr. Biz olar ýaly ýüregimizi salyp bütün ömrümizi özümiz kösemdir. Açyk ýürek, açyk hereket. Sag bolun, hormatly vatandaşlar.